Esenlikler ildeşler. İldeşler hoş geldiňiz. Hanymlar sizem hoş geldiňiz. Başda sizlere bir mikrofonyňyzy açyp bir salamlaşsaňyz soň temaga başlarys. Leýla hanym, Bahar hanym. Hoş bulduk. Salam ýurtdaşlar. Hoş bulduk Umida hanym. Salam ýurtdaşlar, ildeşler. Tuğçe hanym hoş bulduk. Sizem hoş geldiňiz tekrardan. Ildeşler, ine 10-njy dekabr e, bugünkü temamyz 10-njy dekabrda adam hukuklarynyň e, ähli umumy adam hukuklarynyň kabul edilen günü. E, şuna belläp geçdiler bütün dünýäde. E, bizlerem şunuň üstünde şu günkü temamyzy alyp e, geçirjek. E, adam hukuklary Birleşmiş e, Birleşmiş Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 1948-nji ýylyň 10-njy dekabrynda e, rezolýusiýasy bilen kabul edildi we ykrar edildi diýýär. Bizem Türkmenistanam şuňa e, şu adamlyk haklaryna gol çeken. E, şunuň girişini okaýyn. Nämeler ýazylan adam haklarynda girişinde. Ynsan maşgalasynyň ähli agzalaryna mahsus mertebäniň hem-de deň we aýrylmaz hukuklarynyň ykrar edilmegi azatlygyň, adalatlygyň we ähliumumy parahatçylygyň esasy bolup durýandygyny nazara alyp we adam hukuklarynyň esgermezliginiň we ýigrenilmeginiň adamzat wyždanyny dergazap edýän wagşyçylykly hereketlere eltendigini we adamlaryň söz we ynam azatlygyna eýe boljak hem-de gorkudan we mätäçlikden azat boljak dünýäsiniň döredilmeginiň adamlaryň belent yhlasy höküminde jar edilendigi nazara alyp we adamyň soňky serişdesi höküminde zalyma we sütüme garşy aýaga galmaga mejbur bolmazlygyna üpjün etmek maksady bilen, adam hukuklarynyň kanuny häkimiýeti bilen guralmagynyň zerurlygyny nazara alyp we halklaryň arasynda dostlukly gatnaşyklary ösmegine ýardam etmegiň zerurlygyny nazara alyp we Birleşen Milletleriň halklarynyň Tertipnamada adamyň esasy hukuklaryny ynsan şahsyýetiniň mertebesine we gymmatlygyna hem-de erkekleriň we aýallaryň deň hukuklygyna, öz ynamyny tassyklamagyny we azatlygyň has köp bolmagyna durmuş ösüşinde ilerleme hem-de ýaşaýyş şertleriniň gowulanmagyna ýardam etmegi karar edendigini nazar alyp we agza döwletleriň Birleşen Milletler Guramasy bilen hyzmatdaşlykda adam hukuklarynyň we esasy azatlyklarynyň ähliumumy hormatlanylmagyna we berjaý edilmegine ýardam etmegi borçnamalygyny nazara alyp we şu hukuklaryň we azatlyklaryň häsiýetine ähliumumy düşünmekligiň şu borçnamany ýerine ýetirmek üçin ägirt uly ähmiýete eýedigini nazara alyp, Baş Assambleýa adam hukuklary hakyndaky şu ähliumumy Jarnamany ýerine ýetirmegi ähli halklaryň we ähli döwletleriň hyjuwynda bolan wezipe höküminde yglan edýär. Şunda hem Şunda her bir adam we jemgyýetiň her bir agzasy şu Jarnamany hemişe göz öňünde tutmak bilen, aň-bilim bermek we bilimi ösdürmek ýoly bilen şol hukuklaryň we azatlyklaryň hormatlanylmagyna ýardam etmegi çalyşmaly hem-de milli we halkara öňdebaryjy çärelere arkaly çäreler arkaly olaryň gurnamanyň agza döwletleriniň arasyndaky bolşy ýaly öz hukugy ygtyýarlygynyň çäklerindeki ýerlerdeki halklaryň arasynda hem ähliumumy we netijeli ykrar edilmegini we amala aşyrylmagyny üpjün etmeli. Ine, okadym ildeşler şurada şu girişi adam hukuklary jarnamasynyň. Ine şu ýerde hazir gol çeken diýe şu şu e, jarnama agza bolan ülkeler şuny hökman suratda berjaý etmeli. Şu ýerde ýazylan kanunlary, maddalary. Ine indi ine birnäçe günden bäri hazir YouTube'da zatda görüp durusda sosial medialarda. Ine Suriýadaki Sidney türmesindeki bolup duran zatlary şu Suriýanyň hökümeti çöken güni iň birinji bolup türmeler boşadyldy. Türmäniň içinde ýatanlar, näçe ýyldan bäri ýatan adamlar, ýa mahkumlar bar eken şu ýerde. Şu Saddam Huseýniň ýagny Saddam Huseýniň döwründe de aýdyn, şu Asad Esadyň atasynyň döwründäki ýatan adamlar. Ýagny hökümeti çökýän Suriýa çöküp, ýönetim çökenden soň türmeden boşan wagty bizlere Yrak ýagny Saddam Huseýin gelip boşaltdymy diýip, şuň ýaly edip haýran galyp ýören mahkumlar bar eken näçe ýyllap ýatan. Indi ine şu adam haklaryny bu näme üçin okadym? Ine şu 10 dekabrda geçen gün bolup geçen. Bizler köp günleri gaçyrýas. Geçenem aýdyp geçdim. Her gün bir gün bellenilýär, özel bir günler. Ýöne bizler ýetişip bilemizok bu günlere. Ine şu 10 dekabram şu özel bir günlerden biri adam haklarynyň jarnamasynyň kabul edilen günü gol çekilip. Indi şu ýerde şu Suriýa hökümeti Suriýanyň ýönetimi şu wagt näçe ýylda 61 ýyldan bäri adam haklaryny ine şu ýerde deklarasiýada ýazan adam haklaryny bozup gelenler. Ine türmelerde näçe adamlar ölüp, ony şu ýerde wideosy goýuljak. Näçe ýyldan bäri adamlaryň haklaryna girip bozup gelip ýören ekenler. Indi şular hakynda birazjyk gürrüňdeşlik geçireli. Soň, mundan soň bizleriň özümiziň ine memleketimizde, ýagny Türkmenistanda häzirki ine şu Suriýadäki türmedäki türmeniň Sidneý türmesinden iki esse, mundan beş, ýagny beş esse desem bolýar, beş esse nämesi bar. Owadandepäniň içinde bolup duran zatlary geçen Atabaý, Gurban Atabaý diýip eýranly türkmen eýranly watandaşy, türkmen milletli aýdyp berdi Türkmenistanyň içinde şu Owadandepede ýatan ýatyp çykan adam. Şular bu biraz bolsa habarymyz bar içinde bolup duran zatlardan eşdenimizden ýöne içinde wideo zat alynmany üçin bizler görüp bilemizok bu zatlary. Görkezmeýärler. Näme üçin diýende ýapyk türme. Şunuň üçin sadece adamlaryň, şu içerde ýatyp çykan adamlaryň aýdanlaryndan eşidenlerimiz bar. Şular hakynda gürrüňdeşlik geçireli. Soňam ýene Türkmenistanda ýene bir bir agyr bir näme barda jezaewi diýen türme. Zenanlarymyzyň ýatan türmesi. Bunu Içindeki bolup duran zatlara bularam içini görüp bilmeýäs, türmeniň içine girizmeýärler, wideo düşürmeýärler, surata düşürmeýäni üçin. Onuňam içeri türmeden çykan zenanlarymyzdan eşidenlerimiz gaty agyr zatlar, gaty bir agza alynmajak agyr bir nämeler bardy. Bizlerem zenan maşgala bolanymyz üçin bu zatlar gaty agyr aýtmak. Şonuň üçin şu zatlaryň üstünde durup geçeli bu gün. Şu ine şu ýaz bütün dünýä şu türmeleri hakynda gürrüňdeşlik geçirip otyrlar. Bizlerem şulary goşaly dep hem şu adam haklary güni hem şu türmelere gürleşeli dep sizi çagyrdım ekrana. Giriş biraz uzun boldy. Bahar hanym size söz bereýin. Öňünçe şu gezekki sadaja Daşoguzyň öz türmesini aýdyp bersek, aýal nemesinde. Men Aşgabatda çörek bişirip işledim. Şonda türmeden boşap gelen bir aýal gürrüň berdi-de, duşmanyňam şu türmä düşmesin diýip. Polisiýalar içinde o ýeriniň hudaýy şol diýýär. Ine täze ýaňy gelen ýaş gyzlar bardyr diýýär. ýa-da aýallar bolsun, tapawudy ýok, haýsy bolsun gije, bir gije äkidip, daň atýança sen şoňky diýýär. Islän işini edibilýär. Eger göwreli bolan ýagdaýynda polisiýalar özlerinden gorkup, özleriniň doktorlary bar, abort etdirýär. Ondan öňinçä aýal maşgalalar türmä düşen wagtynda Ýa boýun aldyrjak bolup, ony kän adam çekmezdi ýanyna. Bulam bardy, olam bardy, oň bilenem iş salyşýadym diýip. Mysal üçin, geroin satanlar bolýar. Geroin satmaga-da kim mejbur etdi? Özleri mejbur etmedimi? Neme jenaýatçy topar özleri mejbur etdi geroin satmana. Şonda şu aşak aýal tarapyna. bir neme sokýamyşyn, bir alet diýilýärmi, enjammy, şony sokup toka sokýar diýýär-de. Ine, bulam aýal türmeden gelenden soň, gelmäkä-de ölübiler, maýyp bolup gelmeýärmi? Şu ýanynda işlän aýal gürrüň berende bar-a, meniň aklym durdy o ýerde. Birem nerwinlimi, nähili bolup çykýar. Şu Hamir dagy kesip duran wagtynda bar, biri bir zat pyçak alyp, biri bir zat diýip pyçak alyp üstüne topulýardy-da. Gykylyklan wagtynda bar, ondan soň hiç özüni köşeşip bilmeýär şu aýal. Şo dereje, şo derejä ýetip türmeden çykýarlar. Lebaply, Darganataly aýallar oturdy ýan işledik bile. Abdyşükür diýip bir türmesi barmyşyn. Gaty erbet diýýär. Ol agyz alyp nemeder ýaly däl diýýär. Şu aýakgabyny geýen ýaly diýýär aşagyňa dagy nemeden elini sokup şon ýalak edip azarlyýar aýallary diýýär adam hasabynda görmeýär. A bu jenaýat edende bir dokument dokument bilen sorag bilen edilmeýärmi? Bu neme däl bu türme däl zyndan. Zyndanda gamçylabilýärler, gerek bolsa jellada buýrup öldüribilýärler. Biziň türmämizem edil şu Suriýadäki ýaly haýsy bir ors döwlete gulluk eden, şoň rejimi bilen režimi bilen ýörän döwletiň hemmesinde-de bir şo neme Suriýadäki şo türmehana bardyr. Ine Türkmenistanda Owadandepe bar-a. Hem aýallaryň türmesi bar, Abdyşükür türmesi bar. Şolarda oturyp çykanlar aýdyp berende gaty gorkunçly. Şu ýerde hazir şu ýaňa bir näme dediňiz elektrik bir alet dediňiz. Ine şu bir wagtlar bizler çaga wagtymyzdan bilende menem bir iki şu zenan türmeden çykan zenanlar bilen gürrüňdeşlik geçirdim-de şular aýdyp berdi ýaňky kipitilnikler bardy suw gyzdyrýan. Ýagny çelegiň içine goýan wagtyň ýa bir kastrulmy bir nämeni içine goýan wagtyň demir suw gyzdyrýardy, gaýnadýardy. Ýa şu şunuň kiçijik bir kipitilnigi bar. Kiçi ýa. Ulusam bar, onuň kiçisem bar. Şunuň kiçisini sokýarlarmyş. Ýaňky jyns organyna. Men eşitdim muny hem birnäçe kişiden. Soňam ýene göwüsleriniň ujuny kesýärlermiş. Soň ýaňky tejawüz bolýar dedik. Tejawüz bolan wagty hamile kalýar. Hamile kalan soň ýa abort edýärlermiş. Abort hem iğne urmyn, ýa agyr kesiji iğneleri urmyn, şu janyny agyrtyp zenanlarymyzy abort edýärlermiş çagalaryny. Göwreli galan soň. Ine şuň ýaly köp içinde ýa aýtdym-a başda agza alynmajak zatlar, ýagny zenan maşgala utanýan bu zatlary aýtmaga, ýöne gynansam bizleriň ýurtumyzda ine şu türmelerde şunuň ýaly zatlar bolup duran. Adam daşy zatlar, ýagny adam hukuklaryna, ýagny ine adam haklaryny okap berdim, ine şu zatlara deň gelmeýän zatlar bolup duran. Şonuň üçinem daşary ýurtlardan gelen komissiýalar bolýar, türmeleri barlap durmaly. Ine şulary şunuň üçinem içeri almaýarlar türmeye. Ýapyk türmede, kapaly cezaewi-de. Türkçesi kapaly cezaewi diýerler. Şunuň üçinem almaýarlar. Eliňizi tekrar mı kaldyrdyňyz ýa indirip bilmediňiz eliňizi? Men dowam edeýin isterseniz. Ha, Leýla hanym size söz bereýin. Bolat sag boluň. Ümide hanym siz okagan ýaňky hmm, kanun barky aýallar aýallar adam degişleme eken o. Adam hukuky degen. Ýa gurgana erkeklere degişlimi? Leýla hanym bu hemme adam bolup doglanymyz üçin hemmemiz üçin ýazylan bu. Bütün dünýäniň adamlary üçin ýazylan. Hawa. Indi şun diýeken, indi şun diýeken, ne üçin aýallarymyza hiç mertebesi ýok, nesi ýok bir adam hukuky degende adamny bir adam degen iň belent, iň bir birinjide ýörüdon adamzat ahyr bu. Janly heýwan emes. Adam hukuky degende şu bizlerem giremiz ahyr şuňa. Kurgana ýagy uly işgärler girmedi-ku. Ýa prezident girmedi, ýa bir ne girmedi, hemmemiz giremiz. Men şuny aýtjakman-da, şu ýerde adamny näsi ýok, bizeni ýurtumyzda adam. näsini aýtsam-da, adamny nämiz ýok bizäni. Raýat dep düşürediler-de. Raýat diýdiler bizäni. Ýerde mertebemiz ýok, hiç bir hak hukukymyz ýok. Hukukymyz ýok. Ana şuny diýin. Olsun indi şu aýal näle bizäni taşawuzymyzda. Aýal ne olar ne diýdiler oňa? Zonalary, türmeleri. Şu ýerde meni köp goňşularym ýatyp çykdy. Köp Ne, garyndaşlarymyzam bar, guda garyndaşlar. Ana şundylla ýatyp çykdy-da, şulany aýtgan näsine garaganda, Suriýanikinden hiç kem ýeri ýok. Bir ýalasy 70 ýaşyndaky hatynyny nahakdan tutup äkitdiler. Ogam bizani goňşumyz. Bu ne dep, geroin dep. Geroin bilen tutuldyň sen oýnadan zyňdyň şuny dep, köçede ýatkan bir paketde ýatkan zatny äkgelip, şuny tutup äkitdiler. Ýaňy hatynyny-da. Şuny depdirip, indi sud etdiler, ne etdiler özleri bilen özleri şuny dep ýyl kesip ýüberdiler. Ýaňky biçarany gije depi berip turguzga demişler-da. Tur maşynlany ýuw dep, maşynyny ýuw dep. Şuny zulum ötkezedi diýdi bu haramzadalar. Ahyr şörde işlidon gardiýanlar bar. Şörde işlidon hatynlar bardyr. Gardiýan hatynlar bardyr şörde. Şular ne üçin şu dereje zulum ötkezip durganyny görüp, ne üçin indemidiler? Özünem bir alysdan bolsa-da garyndaşy bardyr, içinde ýenem bir zatlary bardyr. Ne üçin göz ýymadylar şoňa, aýalla? Aýalyny birew urup durgan bolsa, sen göz ýymyp ötüp ketip bilermi sen? Şundatdyryp ýaňkyny maşynyny ýuwduryp turguzyp ýuwduradylar eken. Ýaňky hatyny gözi görmedi, oň bok galdy hullas. Çykyp geldi, amissiýaga çykyp geldi, i köp ýaşamady, öldi gitdi. On bir balasy bar edi, on bir. Ana. Onsoň şundatdyryp indi ýenem bir goňşumny aýtsam, 83 ýaşynda çykyp geldi ýakynda. Bugam geroin bilen gitdi dep aýtdylar. Niçe ýyl oturdy. Indi aýaky ýok bolup çykyp geldi şuny imedeklep geldi. Ine şundyçy indi bu Suriýanikine garasak, Suriýanikem bizänikin diýe eken. Orusny goly bar. Bizäni Owadandepe degen türmämizni bir orusmy, ýewreými kim planyny çyzyp berip salyngan dep bir wagtlar eşitmedim. Nemizde çykyş etdiler-ku. Sapar agala. An şunda men eşitmedim-de, şu orusny näsi bilen salyngan dep. Suriýanykem orusnyky bilen salyngan eken, orusny plany bilen. Onam ana içinde ýaňy orusça ýazylgan bilinmän ne o zatlar çykdy. Ýadymdadam durmydy. Ine şundy zatlar çykdy. Orusny näsi ýok ýeri ýok eken bu koly. Hemmeçkin orusny koly bar eken. Suriýa ine halky Türkiýäge gaçyp geldi dep Türkiýedagylaram köp horlady biçaralany. Getiňle öz ýurtuňyzdan ätiňle indi uruş gutardyku uruşdan gaçyp ýürüpsizler dep. Bu biçaralaram korkunçyndan Gitmidi eken, indi şu türme barlykyndan gitmidi ekenler. Eger-de indi şuny çykyş edip aýtsalar, olanam şuny ýok etiberedi eken. Şu dereje gorkup sakla, gorkuzyp saklagan eken. Gorkady eken adamlary. Indi ine şu bizenikindenem beter zulum adam ne etgen bolsa, tutulyp şundan kaçyp gitgen bolsa, Huda halasa bizerem ony kaçyryp bilemiz. Muny kaçjak ýeri ýok. Huda halasa, muny kaçjak ýeri ýok. Bize ne üçin göz ýumup oturmalymyz? E, bize ne owadan depe bar türmele, ýün şundi kapaly ýenem bir zat, anu pelan kes pelan ýere gitdi, lekin ýok habar alyp bolmady dep, ne üçin bize garap oturmalymyz? Ýa bolmasa indi bu özi açyp beredi, ýa çykar dep aýtyp durupmyz, indi çykarady dep ne üçin bize garaşyp oturmalymyz? Bize garaşyp oturmaz. Kimni aýal gyzlarymyzda ýatgan aýal zonalarynda ýatgan gyzlar bolsa, aýallarymyz bolsa, şuny ýakynlary barsyn üstüne basdyryp. Kany men bir göreýin şula şulany tutup basam ekelle. Basyp bilmeydiler. Gaýta bular özleri gorkup durupdy hazir. Mejbur açybermeke. Ýok bize Owadandepe ikkinjisi buny. Muny Suriýanyňkini ikkinjisi bize basdyryp baryp açmalymyz. Açmakymyz şert şuny. Bizeni indi hiç kim togtatyp bilmeydi. Menä durup bilinmän. Men ýyglamaýynça görüp bilmedim hiç Suriýany nädip durganlaryny da. Hawa. Meni hiç kimim ýok türmede, lekin Hudaga şükür bolmasyn. Lekin goňşularym gördüm, aýal gyzlarymyzy, erkeklerimizi gördüm. Owadan depe şundy derejede aýtdylar. Indi bize ne üçin durmalymyz Suriýanyňkyny gördük, indi ne üçin durmalymyz? Bize şuny açmalymyz. Eger bu haramzada haramkuly açmasa, şuny ýagşylykça açmasa, indi bizerden görsün indi. Leýla Ölüm bir ölüm. Leýla hanym, ýene kalan sözüňizi iz dewam edersiňiz. Şu Bahar hanym elini galdyryp duran şu Bahar hanyma söz bermezden öň men bir zat aýdyp geçin. Şu ýerde Leýla hanym gowy zat aýdyp geçdi. Ine şu bizleriň Owadandepeniň proýekti bilen Suriýadaki şu Sidneý türmesiniň proýekti ikisem bir bir meňzeş dep dogry. Çünki Suriýa ýagny Suriýanyň ýönetimi hökümedem nämesi bizleriňki ýaly Russiýanyň guberniýasy guberniýasy bolany üçin şu hemmesi bir proýektde çyzylan nämeler şular. Şunuň şu ýerdeki Suriýadaki edilip duran usullar, türmedeki ýatan mahkumlara edilip duran usullar bizlerde hem Owadandepede, soňam ine Daşoguzyň zenanlar türmesinde hemme şu şu bir zatlar tek näme edip duran da usullary. Ýagny nähili desem şu näme jezalandyryş nämeleri usullary, jezalandyryş usullary şu ikisi hem bir bir meňzeş. Şu ruslaryň eli bar, dogry bellep geçdiňiz şurada. Bahar hanym size söz berin, biraz kısa tutsanız çünki okamaly zatlarym gaty köp. Haýsy bir döwletde bolsun, kimem bolsa şu neme Owadandepe ýaly her bir döwletde-de bardyr. Rus rus režiminiň eliniň altynda bolan döwletleriň hemmesinde-de bar şu Owadandepe. Biz oýlaýardyk-da suriýalylar nemeden uruşdan gaçýar diýip. Olar uruşdan gaçmaýan eken-de, şon ýalak türmesinden gaçýan eken. Içinde gördük o ýüpler dagy gana bulanyp ýatyr. Onsoň biziň öz Türkmenistanymyzda-da ine şu o 2015-demi men gelen wagtlarym biz ýutubdan izledik. Bir gyz otyr türkmen köýnekli. Daşary ýurtdan gelipdir-de. Bilmeýän okuýamy, näme bir polisiýa özüni görkezmäni otyr. Ýöne o gyz gyza ot aglap otyr. Gyz birem kamera çekip dur. Ejesini goýanak onuň sögünip otyr, sögünip otyr polisiýa işgäri. O gyz aglap otyr. Aý o o ýeriňe öýderin, bu ýeriňe beýderin, on kim içesini goýanak. Ine haýsy nemede bar şu. E konstitusiýada konstitusiýada barmy şu? O aýal maşga gyz çaga oň mertebesini depeläp otyr. Owadan depänem edil ine şu owadan depäni wideoda görüp otyrmy halk? A nemäni ine şu Suriýadaky türmäni görüp otyr dämi? Edil sen owadan depänem şeýdip göz öňüňe getir a. Ikisiniň proýekti meňzeşdir. Häzir Owadan depäň aşagynda näçe etaž zyndan bar, biz nirden bileli? Ine içine giren haýsy biri diri çykdy şoň? Ine Boris Şyhmyradow diri çykdymy? Ine Yklym pylanyň diri çykany barmy şo ýerden? Ýa-da başga ine be neme Begmyrat Otuzow bolsun, başgasy bolsun ýene nä diýen adamlar geçdi, 50 müňden geçýedi. Belki 200 müňdir, belki 500 müňdir. Biz sanap durumyz aga. Hä owadan depa atypdyrlar diýip eşidýäs bolany. O ýerde nämeler çekip otyr. Ine armatur bilen urup öldürenleri bar, tualet kanalizasiýa sokanlary bar. O ine Gurban aga aýtyp berdi. Başga-da ine nemede Owganystanda türmede oturan adamlar bar, olar gürrüň berdi. Men ýörite telefon edip gepleşende Bahar dogan men diňe saňa şujagazyny aýdaýyn diýdi. Aňyrsyny diýdi sorama diýdi. Adamlaryň götüne süýşe sokulany bar, erkek adamyň götüne süýşe sokanlary bar. Netili neme aýtyp berdi, men häzirem oturybilemok diýip. Ine Owganystandan biri gürrüň berenini aýtdy, götüm göti ýyrtylyp gidip, Şu şu tualedini gezen ýerinde ýapyp gezýänem edipdirler. Men sadece şuny diýdi, başyny duýduraýyn diýdi. Häli başy şu, soňy näme? Ine, şony şu Suriýedäki türmäni görsünler Türkmenistanyň halky. Ine owadan depänem şeýdip göz öňüne getirsinler. Ýöne o indi indi durmaly däl. Biz almaly Suriýalylardan ine gördüler. Nähili etdiler. Bizem edil şony ýaly edip almaly Türkmenistany. Olar başyna gitdiler. Bizleriň türmeler häzirki ine Suriýada görüp duran türmelerimizden ýaňy aýdyp geçdim. Ondan beş beter içini bizler çünki görmänimiz üçin sadaja kulakdan eşitdik. Ýöne kulakda eşitsem uje belli bolup duran-da. Bu zatlary soňam bizler 3 ýyl mundan öň aýdyp ekrana çykyp aýdyp berdiler. Ine şu ildeşlerimiz, şu türmeden çykan ildeşlerimiz köpüsi şu şu zatlar bolup duran zatlary aýdyp berdiler. Ine soň ýaňa şurada haýsyňyz biriňiz aýdyp geçdiňizler, şuň ýaly adam bizler adam bolup dolan üçin buň ýaly zatlar bolmalymy dep şuň ýaly kanunlarda barmy şu zatlar dep aýtdyňyz. Ine bütün dünýäde türme bar. Bolmaly hem. Türme ýöne köp ýerde türme dep aýdylmaýar. Köp ýerde, köp döwletlerde liçebny bir näme nähili desem bir gurama ýaly bir nämeleri bar-da, liçeb sagaldyş sagaldyş merkezleri şuň ýaly dep alýarlar türmeleriniň adyny. Ýöne bizlerde türme ine Türkiýede cezaewi diýerler. Ýöne Awrupanyň Men häzir şu gün Google-a girip ýörite şuny agtardym. Türkiýe ine başga döwletlerde türmeleriň kanunlary bar eken. Türme kanunlary, ýagny düzen düzgünleri, türmede ýatanlaryň haklary, türmede ýatan mahkumlaryň haklary. Ýöne bizlerde ýok, gynansagam. Ben şurada şu türk dilinde hazir tapyp aldym şu Ýewropanyň türmeleriniň kanunlaryny şuny türk dilinde bar. Türk dilinde tapanym üçin türkçesini okaýan. Bir azajyk okaýyn. Şu ýerde şu ýatan türmede ýatan adamlara nähili haklary bar, nähili garamaly, nähili haklaryndan peýdalanmaly şular hakynda. Ýöne hazir şuny okan wagtym şu okanlaryma biraz dikkat ediň. Bizleriň türmelerde şu zatlar bolýarmy? Ýagny eşdenlerimizden, görmedik-de eşdenlerimizden. Bakanlar komitetiniň Awrupa jezaewi kurallaryna dair üye döwletlere saýyly tawsiýe karary. Üye döwletler bolsa bizerem şu Awrupanyň demesine üye adam haklaryna. Türkmenistanam üye, ýagny Türkiýem şuňa üye. Şunuň üçin şuny üstünden basarak başda şu adam haklaryny şunuň üçin okadym. Bakanlar Komitesi Awrupa Konseýi statüsü madde 15 hökümeti hükümlere uýaryja diýýär. Insan haklary we temel özgürlikleriň korunmasy ilişkin Awrupa Sözleşmesi ile Awrupa Insan haklary mahkemesi içtihadyny dikkate alarak. Awrupanyň işkenjeniň we ynsanlyk dyşy we ýa onur kyryjy muameleleriň we ýa jezaewiniň önlenmesi komitesiniň çalyşmalarynyň we özellikle komitetiniň genel raporlaryna ortaýa koýuldygynda standartlary dikkate alarak. Kanunlar düzenlenen bir usule uýgun olmasy başwurular soň tebrit olarak uýgulamasy dışynda hiç bir kimseniň özgürlüginden ýoksun bırakylamaýajagyny wurgulaýarak, hurriýeti baglaýjy jezalarynyň infazynyň we mahpuslara ýönelik muameleliň emniýet, güvenlik we disiplin şartlaryny dikkate almaýa gerekdigini, aýny zamanda jezaewi koşullarynyň ynsan onuryny renjide etmeýejek we mahsuplara anlamy mesleki faaliyetler we tedawi programlary sunajak, dolaýsyla onlary we onlary tekrar topluma entegre olmaýa hazyrlaýjak mahiýetde olmasyny saglamak gerekdigini belirterek, Awrupa Konseýi üýesi döwletleriň jezaewi politikalaryny günjelemeyi sürdürerek ortak ikiler gözeltmesiniň önlemini işaret eder. Ayrıca bu tür ortak ikiler gözetiminiň bu alandaky uluslararası işbirliginiň geliştirdiğine de dikkat olarak Awrupada soň 20 ýyl zarfynda ceza alanlaryň yaşanan öne önlemli gelişmeleri etkilemiş olan büyük toplumsal değişmeleri göz öňünde bulundurak. Ine bärde uzun men şu wideomyň aşagyna munuň linkini goýaryn. Ildeşlerimiz eger okajak bolsa yzyny okap gider. Gaty gowy zatlar ýazylan bärde. Nähili ine şu mahkumlar türmä düşen jezaly adamlar däl. Şularyň nähili haklary bar? Näme etmeli? Ine şurada az ýazylan bulary ýani saglygyna birinjiden, soňam ýene tekrardan jemgyýete goşulmasy üçin okuw bilim bermeye, adamlaryň arasyna goşmaga kömek etmeye ýani nämesi bolmaly diýe, haklary bar diýe. Ýani hiç kim diýe ynsanyň diýe onuryny renjide etmejek şekilde diýe maksutly anlamly mesleki faaliyetler, tedawi programyny sunacak dolayısıyla onlary tekrar topluma entegre olmaya hazırlayacak diýe. Ýani şu tekrar jemgyýete gelen wagty şu bir orny bolmaly şu adamlaryň diýe. Ýaňy saglyk nämelerde dime? Saglyk guramalarym näme diýjekdim ýa ýadymdan çykdy hazir. Saglyk merkezleri geçirers, affedersiniz ya. Saglyk merkezleri bolmaly türmeleriň içinde. Ine men şurada hazir şurada Awrupanyň türmeleriniň suratlaryny goýjak. Zenan türmeleriniň, ýagny obşi türmeler bar, adamlaryň türmeleri. Şularyň suratlaryny goýjak. Ine şurada nähili adamlar gelip, ýagny türmede ýatan adamlar bilen nähili gürrüňdeşlikler geçirýär, psihologlar, terapewtler, doktorlar, bilim, ýagny eýitim berjek adamlar, şurada nähili adamlar, türmedeki adamlar bilen gürrüňdeşlikler geçirýär, nähili türmeler, zenan türmeler nähili, şularyň suratlaryny goýjak şöyle. Indi şu şular hakynda hanymlar aýtjak zatlaryňyz bolsa ine, bizleriň türmelerde şunuň ýaly zatlar barmy, şunuň ýaly haklary barmy zenanlaryň, köplenç zenanlaryň haklaryň? Leýla hanym size söz bereýin. Bolat sag boluň. Bizeni türmelerimizde ondiçe nä ýok. O erkeletip goýmak ýok undetdirip. Gaýta bula zulüm ötkezedi ony ýerine. Garaň, bu zulüm emesmi? Ahyr özi aýal maşgala çagalaryndan aýry düşüp seniň kamakyňda ýatypdy, kapalyp ýatypdy, hiç ýerini gün görni gününi görmi ýatypdy, gün görmidi. Şuny özi bir jeza emesmi? Şuny özi bir ne agyr zat emesmi? Ýene dan üstüne üstek ne üçin aýal gyzlarymyza bu kadar zulüm ötkezip jezalydylar? Muny ölmese de muny dira gaýtyp çykaryberediler. Köpüsi ölüp geldi. Bizäni bir koňuşymyz aýal maşgala bilinmen kimde genedi şunady. Şu hatyn ölüp geldi. Kyzydam ýatyberdi, özüdem ýatyberdi. 15 ýyldan bäri görüşmegenler kyzy bilen. Şu bir türmede ýatyp. Muny özi bir jeza emesmi bulara? Kamalyp ýatkanyny özi bir agyr jeza. Menimçe. Meni düşünçem bu. Ýene dam bulan ne kara ne üçin munçally zulüm ötkezediler aýal kyzlarymyza. Indi şuny görüp oturyp nişetip Ony garyndaş doganlary nişedip oturyp biledi? Suriýanyň şundy ýagdaýda geçgenini gördüler. Eger-de şundadam otursa bu adamla adam emes. Adam emes. Men şundy dap hasap etemen. Ölüm ölüm bir ölüm. Ne üçin şunuň üstüne barmydylar indi basdyryp barsynlar şolar ýeter. Ýeter. Artyk aýal gyzlarymyza bu kadar zulüm ötkezmesinler. Osunam ýene ne diýjek edim men hazir uçdy da. Şu Suriýanyňkine garasaňyz tap bizeniki bilen bep beraber. Zalym zalymlarydan nesidem. Indi muňa garaň. Ana o günüsi amissiýa bolupdy. 280 adammy 200 niçe adamny boşatypdy bu. Ýagşy. Şuny boşatkan eken, bizeni bizeni nämizden aramyzdan ogurlap äkitilgen Ankaradan Merdan Muhammedowny ne üçin boşatmady? Bu da bir zulüm ötkezip durganyny birisi bu. Ýa bir ogurlyky ýok, ýa bir garlyky ýok Merdan Muhammedowny. Ýa bir iş etmedi. Wetenini satmady, wetenini zatlaryny satmady. Ne üçin muny saklap goýady, başga adamny amnistiýa düşüredi. Osunam aýal gyzlarymyzdan indi. Sultan Açylowany ne üçin alyp gitdiler? Bu da bir zulüm, zulüm ötkezip durupdy. Ey wetendaşlarym, ýurtdaşlarym, aýal gyzlarymyz, enele, aýaka galyňlar. Baryňla üstüne. Ölüm ölüm bir ölüm. Bizlerem sizlere goşulamyz. Halk bolup baryňla. Görsünler. Owadan depenem görsünler. Aç hazır desinler. Kolundan gelen zat bilen barsyn. Traktorlary bardyr, buldozorlar bardyr. Barsynlar üstüne. Hemme ýerde bar türmemiz. Mary, Maşyryk, ýenem bir ýer, Çärjew, hemme ýerde bar. Daşoguzda-da. Ne üçin bu kadar köp? Bu halkyna zulüm ötkezmek üçin. Halkyny korkuzyp saklamak üçin ba bu. Başga hiç zat üçin emes. Halk indi korkup durmasyn bundan. Ölsek ölemiz, baramyz lekin. Alamyz bunu. Sözüňizi bölmäli bolup durun. Ýaman köp uzadypsyz wagtymyz çekli. Şu ýerde dogry aýdyp geçdiňiz, hemme ýerde türme bar. Ýaňy menem başda aýtdym, dünýäniň her ýerinde türmeler bar. Her bir döwletde jenaýatçy bar, jenaýat edýärler. Ýöne hiç bir ýagny adam haklaryna sygmajak zatlar bolup duran türmede, ýagny tüm köp ýagny köpräk ine şu kanun işlemeýän döwletlerde, ine şu bizeriňki ýaly postsowet döwletler bolsun, ýaňky Suriýa ýaly şunuň ýaly kanun işlemeýän döwletlerde şunuň ýaly adam daşy işler edil edilýämiş. Muny ýa ine şu ýönetimi ýykylan soň, Suriýanyň ýönetimi häkimiýeti düşen soň orta çykdy bu zatlar. Ýöne bizler muny ine ýaňam başda aýtdym, üç ýyl mundan öň aýdyp gelýäs. Muny artyk şu ine şu adam haklary guramalary muny eşitmeli. Bu zatlary artyk dikkate almaly. Dikkate alyp şulary araşdyrmaly. Şu bizleriň ine ýol bermeýärler şu daşary guramalar, daşary ýurt guramalara türmeleriň içine girmeye, şu zatlary barlamaga, araşdyrmaga ýol bermeýärler. Şunuň üçin hem bular etdi, etjegini edip ýörerler. Bahar hanym size söz berin. Ýaňky aýdyşym ýaly biraz kysa-kysa tutuň. Çünki aýdylmaly zatlar gaty köp bular hakynda. Men aly özümiň hem Soraga çekende bir normalny normal bir soraga çekilmeýärler. Erkek erkek adamlaryňam türmedäkileriň haýsyny ine türme Türkmenistana barandan soň täze jumhuriýetimizde şu adamlaryň türmeden çykanlaryň hemmesini görseň bir böwregi ýok şolaryň. Böwregi depilen, böwrege dubinka bilen urlan şolar ýaly. Onsoň şu Aşgabatda Žitnikowyň aşa Žitnikow diýýär-de şu podwalda sorag edilýärmişin-de. Şo ýerde köp erkekleriň şu aşaky erkeklik tarapyna zyýan ýetirýärler diýýär. Ýumurtgalygyny Baklaşka, suwly baklaşka asyp şo ýumurta sogrulýa diýe. Maýyp-da şolar, gryžaly diýeler-ä abşanaklap ýörýäni. Ine biziň erkeklerimizem şeý diýeler. Şeý diýen ekenler. Men Aşgabatda işlän wagtym çöregimizi daşaýan bir şofýor adam bardy. Şu men Nyýazowa hemişe garşy gelýärdim şo ýerde. Şonda maňa diýdi, aýal dogan men saňa bir zat aýdaýyn diýip şo zatlary aýdyp berdi. Bu Türkmenistanyň içinde sagdyn adam goýjak däldir. Adam hiç uruşdan zatdan gorkanaklar hiç kimem. Ine şular ýalak gizli gizli demeler jezalardan ine bir adam äkidi oň içinde näme bolup oturanyny bilenaklarda. Halk indi gözüni açdylar bilmeli şu zatlary Tik tokda her şeyde barlan bar neme paýlaşmaly ýakynlaryna her kim aýtmaly bir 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 tik tok açyp görende goňşulary bilen bile görsünler bilsinler bu zatlary. Hökmän basyp ýykyp türmeleri boşatmaly türmedäkilerem halka goşulyp Türkmenistany basyp almaly indi. Indi wagt ýeter. Tä hemmesem maýyp, aýallara beýle aşagyna kiptillik soksalar, erkekleriň ýumurtgalygyny sogursalar, bir böwregi ýok. Men türmeler bilen köp aragatnaşyk etdim, köp kömek edýärdim. Şo aýallar işleýärdi ýanymda, mysal üçin-de. Ine şonda eşidýän ýagdaýlary köp eşidip otyryn. Gutardy Türkmenistan gutardy. Indi biz özümiz ýurdumyza eýe çykmasak, bu başymyzdaky oturandan hiç neme ýok, haýyr ýok. Näme diýýär, Russiýa gelip biziň arkamyzda durýar diýýär. Russiýa biziň arkamyzda duranok, halk aýaklanyp Gurbangulyny aýyrmasyn diýip Gurbangulyň Berdimuhamedowlaň arkasynda dur. Russiýa öz peýdasy üçin Berdimuhamedowy o ýerde goýup otyr. Turbanyň arkasynda duran, turbany, turbany garawullap duran, Bahar hanym, şunuň ýaly dep aýdaly, o Berdimuhamedowlaram garawullany ýok, olar turbany garawullap duran. Turbanyň derdinde olar. Bizem baýlyklarymyzyň derdinde olar. A oturdyp goýulanam kukla o. Indi men şu ýerde hanymlar ýaňky linkini goýaryn dedim-de şu ýerde birazjyk ýerini okap geçeýin gaty önemli zatlar ýazylan eken bärde men munuň bärs bu tarapyny okamaýandym. Şu ýerde ýene temel ilkeler diýýär. Şu bolmaly hökman bolmaly şu türmeniň içinde bolmaly edilmeli işler edilmeli kanunlar ýagny düzgünler. Birinji diýýär özgürliginden ýoksun byrakylan tüm kişilere insan haklaryna saýgy we şekilde davranylmalydyr. Ikinji, özgürliginden ýoksun byrakylan kişiler kendileri hakyndaky mahkumiyet weýa tutuklama karary ile hukuken ellerinden alynmaýan tüm haklaryny muhafaza ederler. Üçünji, özgürliginden ýoksun byrakylan kişilere getirilen kysytlamalar gereken askeri düzeýde we haklarynda hüküm edilen kararyny meşru amajyla orantyly olmalydyr. Dört, mensuplary insan haklaryny ihlal eden nitelikde cezaewi koşullary kaýnak eksikliği ile mazur gösterilemez. Cezaewi ýaşamy genel toplum ýaşamynyň olumly ýönlerine mümkin olabiljegiňçe ýaklaşmalydyr. 6. Bütün alykonma biçimleri özgürlüginden ýoksun byrakylan kişileriň özgür toplumda ýeniden bütünleşmeleri kolaýlaşdyrajak şekilde düzenlemelidir. Gaty kiçi ýazylan başlarsyňyz. Dışarda sosial hizmetlerde işbirliği we siwil toplumyň mümkin olabildiği ölçüde cezaewi ýaşamyna katylma teşwik edilmelidir. 8. Cezaewi personeli önemli kamu hizmeti ýöretilmektedir we bu personeliň işe alym, eğitim we çalışma şartlary mensuplaryň bakymynda ýüksek standartlary muhafaza edilmelerini sağlaýjak şekilde olmalydyr. Bütün cezaewileri düzenli olarak resmi denetimde we bağımsyz izlenmeye tabi tutulmalydyr. Ine bütün ine şöyle gaň gaty şu önemli bütün cezaewileri diýe düzenli olarak resmi denetimde we bağımsyz izlemeye tabi tutulmalydyr. Bu näme diýmek bolýar? Hemme türmeler, ýagny cezaewiler açyk bolmaly diýe. Ýagny daşardan gelen ine şu guramalar gelen wagty girip barlap bilmelidirler diýe. Soňam şu ýerde ýene ine şu cezaewi personelleri diýe, näme diýe adlary bularyň? Sakçylar. Sakçylar bolýar içinde işleýän. Türkçesi nämedi munuň ady ýadymdan çykdy hazir. Şu içinde türmeniň türme e, sakçylarynyň şular şu disiplinleri saklamaly dibe. Ýöne bizleriň hazirine e, gardianlar Gardian gardianlar ine şu içinde işleýänler şu hemme düzgünleri şular özleri bozup otyra. Hemme zaty şu şulardan e, şu türmäniň içinde çykanlar ine aýdyp berýär nähili edip gynaýarlar gardianlar ýatanlary türmäniň içinde ýatan adamlarymyzy. Ine şunuň ýaly ine okap berdim görendirse e, eşidendirse ildeşler. Nähili? Aha, Leyla hanım. Leyla hanım size söz berin. Sag boluň. Dukça hanym bize bize görmedik. Şu türmede ýatkanlaryny nişetip azar görüp durganyny bize görmeýin oturypmyz. Lekin içinde işläp durgan gardiýallar biledi şuny. Gardiýallar biledi. E, indi bula açybermese, Gardiýalla açybermese, Gardiýallanam e, haýaty barbat, çagalarynam. Gelejeki ýok ulan olsun. Bu Berdimuhamedow kaçyp kutular. Lekin bula kaçyp bilmeydi hiç ýere. Halkyň kolundan çykyp kaçyp bilmeydi. Any şu Gardiýalla ýaman azarlanady karap duruň äli. Ine şu aýal gyzlarymyza azar bergenini görüp turgan Gardiýalla. Argy erkeklerini işli e, näsindegi türmelerindeki gardiýalla bardyr erkek gardiýalla. Ýaman azar görediler, azarlanady. Şu türmede ýatganlany ýerilen ýerine şulany sokmaly. Bugany şu ýaman kyzdyrdy bula bizeni. Bunçalli zulum ötkezmegenini görüp turupam indemey otursalar bularam zalım. Bularam Berdimuhamedowny aýaklary bula. Eşekler. Men adam dep hesap etmem bulany bir adam şeklindeki mahluk dep hesap etemen. Şunçalli azar berip turganlaryny görüp turupdylar. Özleri dem koşulup azar berediler. Adamam şunçalli bolarmy? Zalım bolarmy şunçalli? Ýok, e, halkymyz gözüni açsyn indi baryp netmese bolmady, boşatmasala bolmady. Bize görük şu ýerde niçik ne getip turganyny demeli. Ine az kaldy indi, karaň az kaldy. Eger şu halkymyz çykmasa özlerimiz baramyz. Ben şuna taýarman. Bolady sag boluň söz bergeniňiz üçin. Wagtyňy almaýyn Tuğçe hanım birahat gelip aýtyp geçeýin-de men. Şu türmedäki e, Leýla hanym gaty dogry aýtdy, halk gözüni açmaly. Ondan soňam Berdimuhamedowa gaçyp gutular diýen zat ýok, Berdimuhamedow hiç ýere gaçmaz. Hani Interpol bilen aldyrýar adamlary. Günäsi ýok hiç ýerde. Ine Berdi nemäň Merdan Muhammetowyň keminämiziň adyna yzyna adam saldy. Bize e, bizem adam salmany bileris. Interpol özi gulagyndan tutyp getirip berer bize. Ony Interpola bereris. Şu türmedäki soradym da men türmede näme nahar berilýär size diýip. O her gidende bar ine neme gazel diýip maşyn bardyr. Şoňa bar tykyp tykyp doldurýarlar äkidilýän zady da. Şeýdip äkidýärler. Türmede bar bir adamyň bolsa sen iki maşgala sen öýüňdäkiler iýmeýär, iýip bilmeýär, olara gidýän zat. Şol ýalak edip bakýar. Adam e, iki maşgala bakýaňda, hem türmäni, ýa iýjek zady ýok o ýerde. Näme kartoşkaň gabygy, e, käşir gabyk, sogan gabyk, şolary diýe gaýnadyp gaýnadyp şeýdip berýärmişler. Içinde ýagam ýok. Şol şeýdip diýe berýärler diýdi. Gara çörek diýdi. Olam aşgazanyň gaýnadyp alyp barýar diýdi. Türmede oturan aýalam şony gürrüň berdi, erkegem şony gürrüň berdi. Hawa. Hawa, bizlerden pul gitmese olar e, aç aç kaljaklar. Şurada ýaňa e, Merdan Muhammedow ildeşimiz hakynda aýtdyňyz, bir kanun alyp gitdiler de. Dogry, e, bir kanun alyp gitdiler. E, soňa mine şu ekrana çykyp, şu özüniň adalaty, öz adalaty hakynda, ýa adalat hakynda gürrüň gürrüň edip, soň ine özüniň haklary hakynda gürrüň edip çykan ildeşlerimizi e, köpüsini şuň ýaly gowalap, gorkuzyp, şuň ýaly e, nämeler propaganda nämelerini ýöredýär. Türmeniň içinde hem şuny e, gorkuzanlaryň sebäbi hem şu. Gorkuzanlar şu daşary çykanlar aýdyp berýärler. Daşary çykan soň şuň ýaly zatlar boldy diýip. E, şu bizleriň gözümizi gorkuzmak üçin ne bizler e, ne men mysal üçin özümi alaýyn. Näçe wagtdan bäri ekrana çykýan e, ýani haklarymyzyň barlygyny aýdýan deňeşdirýän Türkiýäni deňeşdirýän men Türkiýede ýaşanym üçin Türkiýäni deňeşdirýän ýöne ine Google-a girip okap e, wideolar başga döwletleriň kanunlaryny okap zat edip şular bilen deňeşdirýän özümiziň döwletimiz bilen häzir başga döwletleriň ine Ýewropanyň Türkiýäniň mysal alsak şularyň kanunlaryny deňeşdirip ekrana çykyp e, bizlerde şuň ýaly kanunlarymyz ýok ýani kanunlarymyz bar ýöne ýöremeýär işlemeýär diýip e, şu zatlary aýdyp berýäs. Şu zatlary aýdanymyz üçin bizleriň yzymyza adam goýýarlar, e, çagalarymyzy gorkuzýarlar ine ýurtuň içinde çagalarymyz galdy. Şu bizleriň gözümizi gorkuzmak üçin çagalarymyzy e, gorky salýarlar çagalarymyza. Çagalarymyzy ine men geçen e, meclisde hem aýdyp geçdim. Ondan öň. Şu wagtça aýtmadym, sesimi çykarmadym. Ýöne hazir indi ine şu türmeler meseleleri açylyp başlansoň, menem indi sessiz galjak däl. Meniňem oglumy içeri atdylar. Ine ýanwaryň sekizi gelse bir ýyl bolýar. Bir ýyl bir ýyl ýanwaryň sekizinde bir ýyl bolar tutulanyna. Ýöne fewralyň näçesidi az ýadyma düşen ýok. Şu on sekizimi, on ýedisimi şunda türmä atdylar oglumy. Fewralda bir ýyl bolýar. Näme üçin atdylar? Ene şu men ekrana çykyp gürlänim üçin. Ekrana çykyp gürledim. Soň oglum içerden Türkmenistanyň içinden wideolar, suratlar ugratdy. Şu näçe wagt yzyna düşüp ýürdüler bularyň. Ine şu yzyna düşüp gorky sal näme edip adam düşüp gorky salmaya başlady bularyň. Ýani meni bularyň arkasy bilen çagalarymyň arkasy bilen meni gözüm gorkuzyp ekrana çykmasyn eneň dep näçe gezek gorkuzan men oglanlardan ýani çagalarymdan maňa ses ugratdylar. Bir ses ugratdylar ýazylan şekilde ugratdylar. Şuny ýaly edip meni gözüme gorkuzjak bolup meni ekrandan çekjek boldular. Ýöne men näme etdim şu ses gelen soňam şu oglum maňa ýalbaryp çykmaň ekrana diýen soňam men çykyp başladym. Çyk, çykdym ýani yzyma çekilmedim. Şundan soň oglumy içeri atdylar. Türmä atdylar. Näme bilen atdylar? 247-nji madda bilen. Men düýn şurada ildeşlerimden bagyşlama soraýan düýn e, mejlisde e, biraz tedirgindim-de. E, bu zatlary aýtmak aňsat däl men ene bolanym üçin. E, ýalňyşyp men 244-nji madda dep aýdyp, men şurada düzetme geçirin. 247-nji madda bilen nämemiş ogurlyk, ogurlyk etdi dep. Dostusy bilen e, daşarya çykyp ine bizlerde saat 9-dan soň daşarya çykmaly däl bilýärsiňiz olary. Saat 2-de mi bir birde mi 2-de mi gece ýar gecesi dedi e, daşarya çykan üçin ogurlyk etdiň dep e, onuň boýnuna günä ýükläp türmä atdylar oglumy. Men meniň gözüm gorkuzmak üçin. Ine şurada e, oglumyň iki sany ses uradan. Men şurada ildeşlerimize diňletjek bu sesi. Men şu waka çenli sakladym bu sesi. E, näme üçin de ildeşlerimize gözüni korkuzmajak, korkuzmamazlyk üçin e, ekrana çykyp gürleýän adamlaryň şunuň ýaly çagalaryny gorkuzyp otyrlar da aýtmasynlar da gözle ildeşlerimin gözüni korkuzmamazlyk üçin men muaça şu waka çenli sesimi çykarman oturdum. Bu bu sesleri ekrana bermedim. E, indi şu türmeleriň orta çykyp başlady problemalar. Meniň bu bulary goýmaga hakkym bar dep düşünýän. Bu sesler e, hazır eger az sesleri diňletjek. Şu sesleri diňlän soňam şu ýanky ol tutup gynap türme atanlary e, başda ýanky Wasmorka türme türmede sakladylar sud bolunça. Ondan soň Seydi şäherinde e, türme bar. Öne türme o. Şuňa alyp gitdiler razy. 3 ýyl berdiler ogluma. Şu sesleri eşiden soňam eger oglumy boşatmasalar ýa bolmasa çagalarymyň elinden e, çagalarymyň üstünden eliňizi çekmeseňiz bu sesler ine mende dokazatelstwolar bar. Bu sesler e, uluslararası ýani e, adam haklaryna seslerini uğraşacakman. Hemmesi mende dokazatelstwolar bar. Az men şu sesleri diňledim. Nämeler dep meniň çagalarymy gorkuzdylar. Näme edip gorkuzdylar. Gorkuzypdylar. Meniň bu zatlardan habarym ýok. Soň bu çagalary gowa edip, gürläp zat edip, e, çagalarymyň agzyndan gep aldym. Bolmasa aýtjagym däl bular gorkuzyp. E, näme edip gorkuzanlar da çagalary. Şuny eşitdirin hazır. Yani 2-3 volt ursalar hem o 2-3 volt ama 110 120 volt olanlar herhalde şey. Kaçan urdular sana onu? Kaçan seni deptiler? Nerede deptiler seni? Ne hakkı var depmeke seni? Seni deperler kim? Sana o voltu tok ural, uracaklar kim? Ne sebepten seni uracaklar ola? Sebep vardır sana vurmaklarının. E, uzattığına o öttü o examenlardan öttü o yani uzatlardan öttü o iyi uca adamına öttük sonra uzatlardan. Tamam da sana şu 25 yıl seni kamyonumuz diyenler kim olar? Kim aytdı onu sana 25 yıl kamyonumuz dep? Sonra siz kaça bilesen 25 yıl kamayacaklar. Sonra sud mu olar? Ular mı rüşvet etmedi? Sud rüşvet etmedi 25 yıl kamamasını. Kim aytdı onu 25 yıl kamyonumuz dep? Bana şunu ayt kimlikini. Sonra bir kere elindeki telefonu almak nime hakları var? Ne için aldılar elindeki telefonu? Kim aldı? Sonra ne için aldılar? Ýalana buzuldy dediňizler. O nime onda edip korkup buzuldy dediňizler. Dany o miliseler telefon berip gaýtdyňyzlar. Nime sebäpden aldylar siziň eliňizden öz telefon ýani özel eşýaňy nime üçin almaga hakky bar? Nime üçin berdiň telefony? Eý ene sizem prese gelip çykyň soň aýdarsyz nime üçin berdiňizler dep. Ilaç ýok ene ilaç ýok. Şu ýerden çykyp bilmeseň de sen nime edersiň oturasmy soň 25 ýyl şu ýerden dogry çykyp gidebermeli ilaç ýok. Duýduryş berdi lazym men ýene bir gezek aýdatman size. Ine, şu ýerde az birinji sesini eşitdirdim. Ine şu oglumy alyp gidip, bahana edip 10 sutka kamap, e, tok uranlar. 2-3 volt bolsam zyýany ýok diýe, e, ýani 100-120 volt tok urdular diýe presa sokdular meni de. E, şu oglan aýdyp duranyna. Ony hem e, Ýatyp çykansoň näçeli wagtdan soň aýdyp berdi muny on sutka kamalan. Bu hazir bu sesdeki uly oglum. Bu uly oglum on sutka alyp gitdiler bahana edip. Näme bahana? Bu bir birine prosenta pul alan pasportlaryny woýenniý biletini berip Çagasy kesel bolanda bir zat bolan diýýär. Şu şu wagtda karz alan eken. Soň şu puluny eltip beren soňam bu pasportlaryny zatlaryny bermepdi bu adam. Şunuň öýüne baryp uruş eden wagty uçaskowoý buny alyp içeri atýar. İçeri atýan soň bunuň ady familiýasy bar-a bunuň bilýärler meniň çagam boldugyny yzyna düşüp bilýärler. Soň buny ine şunda kynap başla kynaýarlar. Näme Kastanowadaky podwal diýen bir ýer bar. Näme alyp gitmezden öň Wasmorka ýaňky Abduşüküri alyp gitmezden öň şu podwala girizip podwalda gynaýarlar. Ine şurada 10 gün ýatyp çykdy meniň şu uly oglum. Ine şu çykan soňam, çykan soň hazirki ýene bir sesi bar, ony eşitdireýin. Nähili edip maňa ýalbarýar, şu ekrana çykmaň indi ana haýyş sizden çykmaň ekrana, Kemine diýen adam bilen gürleşmeň dep maňa ýalbarýar. içerden çykan soň. Ondan çykan soňam men e, ekrana çykmamy goýam ýok. Ine bileňiz men e, her gün bolmasam 2-3 günden bir ekranda görünüp durun. Şu ses ugradan soň men daha köp çykmaga başladym ekrana. E, näme üçin diýende bilýän men az yza çekilsem meniň çagalaryma beter gynajaklar. Şonuň üçin hem men yza çekilem ýok. Yza çekilmek niýetim hem ýok. Ýaňky aýdyşym ýaly, eger şu sesleri eşitdirýän hemme zatym bar dokazatelstwo eliňizi çekmeseňiz Soň bilýäňiz näme boljagyny. Men sizi gorkuzyp aýdam ýok, men bu sesleri hemmesini Birleşmiş Ülkeler Guramasyna ugratjak seslerimi dokazat edip. Ine şu seslerimi az diňledeýin size. Meň oglum şu 10 gün ýatyp çykansoň nähili edip ýalbardy. Size gerek bolsa janym enem goýuň men öz agşam gulagym bilen öz gözüm bilen eşitdim şo zady haýyş janym ene janym haýyş. Indi şo kanala isa çykmasyn ene siziň zadyňyz boýunça isa çykmasyn janym enem haýyş sizden. Ne hazir ene janym enem az hemmesi alan bujar eder zona etmäň kemineden adama indi haýyş ne et Etmäň, etmäň, janymy önem bulaşdyrassyz hemme zada. Siziň syrymyzy başga ýere çykarmaň, haýyş enem men siziň ogluňyz, ogluňyz janym enem, bizden 25 ýyl gitmäniz hiç totan bolsaňyz edeweriň onda. Ediň nime etseňiz, hoşmy? Soň bizlerden geçeweriň polny. Bizler razy gitsek 50 ýaşymyzda gelemiz soň, boldy, üýtgeşik zat ýok. Goýuň, goýuň, janym enem, goýuň, haýyş, bir dürüst bolagaýyň, bir, bir özüňiz hemmemizi bulaşdyryp gidiyorsunuz, bir özüňiz hemmemizi bulaşdyrıyorsunuz, bir anda ýadan sen çykarma olary. Bar ene ulan elinde hemme dokument bar, boldy. Hemme zat, hemme zat bar ene ulan elinde hemme dokument bar, boldy. Indi özüňiz görüň, soň özüňiz ýaman bolarsyňyz, meniň işim derdim ýok. Ene, ene, janym enem, ýalňyşmaň, ýalňyşmaň, biz Erdoga paseçka berip oturypsyz, haýyş ene, haýyş, haýyş geregmez hiç zadam, goýdurmaňam, ene aýrylyň, haýyş, haýyş, haýyş sizden, ene, janym enem, haýyş, ediň, şu iki ogluňyz, iki agtygyňyz edeweriň, şolar wažny bolsa edeweriň toka, ene, ediň nime etseňiz, meniň işim derdim ýok siz bilen, boldy, dawa. Geregmez ene, haýyş etmäň. Nime bela bolsa mine şo senade tutdy. Etmäň agşam lesisadan ýykyldy ene janym enem. Etmäň. Etmäň ene men kellem dertden çykan ýok problemadan çykan ýok ene men niçe etjegimi bilemok şu haýyş bolmasa çykyp özüm asyn diýdim şo bilen. Tuğçe hanım men bir söz alyp geçeýin-de şu ýerde bar, ýaman ýüregim erbet boldy, sebäbi biziň hem başymyzdan geçip dur-da bu zatlar. Geçdi wagtynda. Bular bar ha, alanda içeri alýar ha. Alan wagtynda telefonda Kemine bilen gepleşen bolup gepleşýär. Ony meň çagalaryma-da etdi. Ha, Kemine şeýlemi? Hawa, diýip, şo bilen gepleşen ýaly bolup aňyrdan başga biri jaň edýär ýöne Kemine däl. Ozal ne diýýär, Kemine diýýär, olar bilen geple nemeden bolup diýýär, ine biz bilen bile işläp otyr diýýär. Seň ejeň samsyk diýýär, nirä kellesini sokup ýör diýýär. Kemine biziň adamymyz diýýär-de, meniň çagalarymam ynandy öňinçä. Onsoň soňundan men düşündirdim, ol diýdim Keminänem ullanybiler, Sapar aganam ullanybiler, Halmyrat aganam ullanybiler diýdim, olaryň işi ol diýdim sizi şeýtmek diýip. Düşündire-düşündire indi-indi düşünýärler. Başynda ýaman ýalbardy. Eje Kemine oýna getirip otyr sizi hemmäňizi. Soňunda hemmesinem Kemine bize getirip berýär diýip şeý diýýärler-de. Seret Kemine bilen habarlaşma diýýär. Diýmek oňa-da şo söz aýdylypdyr. Hemmesi meňzeş-de. Gaýtam bar indi halk hä bunuň çagasyna şun ýaly azar berende-de bu pes edenak diýip düşünmeli-de. Çagalaryna ezýet edýär, bular näme üçin taşlap gidenak? Diýmek Türkmenistany biz gazanmaly. Şoň üçin hemmeler bize goşulmaly. Türkmenistan edil suriýalylar ýaly suriýalylar watanyny alda, şon ýalak edip basyp ýykyp almaly, ölümdenem gorkmaly däl. Pes etmeli däl hiçem. Ýok, men oň çagasyna azar berdi diýip o bukulsa, muň çagasyna azar berdi diýip bu bukulsa, biziň çagalarymyz azar görer. Agtygymyza gezek gelende Türkmenistan diýen zat ýok. Bolmaýar. Hawa. Ine sesini eşitdiňiz-ä, ýalbaryp duran. Näçe ýalbarsam men yzyma gaýdam ýok, gaýtjak niýetimem ýok. Bu sesiň gelenine ine bir ýarym ýyl boldy. Iki ýyla ýaklaşdy. Ana soň hazir ine şu oglumyň türmä giren içeri alanynam sekizinji ýanwarda bir ýyl bolýar. Men yza gaýtjak niýetimem ýok, gaýtmaýanam. Türkjan men gyzymam gyzymy çagyryp alanda iki gün elini ýokardan asyp goýupdyrlar-da oturyp dem alybilmesin diýip. Şu bir boş kabinetde şeýdip goýupdyrlar. Şonda aýdýam şunda Sen 25 ýyla türmä gidýäň. Bularyň bar ha, modasy bolupdyr. 25 ýyl türmä gidýär, owadan depe. O ýerden ondan soň jesedini, siz jesedinem alybilmeýäňiz, görmeýäňiz. Gidendäki göreniňiz şo, başga görmeýäňiz. Şon ýalak edip gorkuzjak bolup çytalaşýar-da. Hany göreli, hany göreli biz owadan depe hany ugratsyn. Biz pes edemizak. Çagamyza ezýet edýemiň, näme edýemiň, hany eliňden gelenini gaýgyrma, barandan soň jogap bermeli bolar. Halkam gorkmalydyr. Biz çagamyzyň şeýdip aglap durany üçin, duranyny görübem pes edemizok dämi? Türkmenistanyň halkam pes etmeli däl, aýaga galmaly. Bularyň modasydyr owadan depe, barandan soň öýdýä, aý sen eňildirip götüňe sikiýä, ýene bir zat, şu aýdýan gepi şo götüňe süýşe sokýa, süýşäni biz nirä sokmalysyny saňa barandan soň görkezeris bi jenaýatçy topara. Halk pes etmeli däl, pes etmeli däl! Watanymyzy gazanmaly. Hawa. Ine şu aýdyşym ýaly, oglum bir ýarym ýyl boldy bu sesler gelip gelende men ýene şundaýam sesimi çykarmyn dişimi gysyp oturdym. Şu waka çenli ekranam çykaram ýok, hiç kime aýdanymam ýok. Ýöne ine şu indi oglumy türmeýem alyp gitdiler, ine bir ýyl bolup gelýär. Şuny hem köp aýdanym ýok ekrana çykyp. Hal ýakyn ýakynlarda aýdyp başladym muny hem. Ýaňa Bahar hanym siz aýdyp geçdiňiz türmeye türmede ýatan biri bolsa ýagny özüň iýmeýän zatlaryňy ugradýaň diýip. Ine bärde men pul ugratmasam, ogluma pul ugratmasam türmeniň içine aç galýar şu çaga. Aýda näçe gezek pul ugradýan, näçe gezek liçeniýe aldyrýan. Eliňizden gelenini ediňler. Bunuň ýaly opytlaryňyzy bu näme bu şu mehemeleriň ýagny KGB-şnikleriň, şuny ýaly edip aýdyn, KGB-şnikleriň opytlary bu. SSR döwründen galan. SSR döwründen galan opytlar. Ýagny Staliniň döwründen bäri, mundan hem öň gelip duran opytlar bular. Az ine Suriýada hem şu opytlary geçirip otyrlar adamlaryň üstüne türmede. Türmeden öň gorkuzýarlar şuny ýaly edip, ine şu bizeniki ýaly bir haklaryny soran biri bolsa, ýa bir ortaya çykan biri bolsa, ýagny şu şu režime pros biri bolsa, şuň ýaly edip şu türmelere atýarlar. Ine bizeniki ýaly, owadan depe ýaly. Sos nemeleriň, syýasatçylaryň, politikalaryň türmesi şu. Syýasatda garşy gidenleriň türmesi owadan depe. Şunuň bilen meniň oglumy hem şunuň bilen gorkuzjak boldular, meni hem şunuň bilen gorkuzjak bolýar, owadan depe atarys diýip. Hiç zadam edip bilmezsiňiz. Hiç zadam edip bilmezsiňiz, etjegiňiz ine şumy, oglumy içeri atanyňyzmy? Şunumy, şunumy başaryp bildiňiz? Muny ýa wagtynda ýa ine şu sesleri alyp goýdum ine spesialny. Eger çykarmasaňyzlar, çykarmasaňyzlar soň bileňiz näme boljagyny. Men çagalarymyň üstünden eliňizi çekiň, eliňizi çekiň. Leýla hanym size söz bereýin. Sag boluň Umida hanym, geçmiş bolsun. Siz bir gene ogluňyz üçin ýüberip oturgan emessiz bu pullary. Şurda görnüçelli ýa Guardian degen haramzadaly alyp ýedi ony kolundan. Ýetjeki bir 100 dollardan 10 dollar şu balaňyza ýeter. Bogany başkasy ýetmidi. Aýtyp berdik o Gurban aga. Hawa. Ana şuny diýin. Ine buňa garaň. Amissiýa boldy. Ne üçin bula amissiýaga şu balany çürmedi? Ne sebäpden? Bula ýagşy ogurlady diýlik. Şu bir zatny ogurlapdy, şunuň üçin getipdi siz balaňyz. Şu Berdi Muhanykinden köp ogurlapmy? Haramzada Berdi Muha. Sen ahyr bizeni akylly bagalarymyza azar berme. Haramzada halk üçin tyrşyp durupdy bizeni bagalarymyz. Bolsada Merdan Muhammedow amissiýa bolsa şuny ildirmelidi bula. Ýok bula gaýta başga zatlaryny ildirdiler. Sen zulum ötkez öz ýegenleriňe ötkez. Berdi Muha ahyr Ýegenleriň şunça ýaş gyzlaryny zorlady, şunça eneleriň ýüreklerini ýakdy haramzadalaryň, haram siýdikleriň, jelepden boganlaryň. No deýin başga. Ýok, bize indi halk bolup gözümizi açmakymyz gerek. Merdan Muhammedow halk üçin tyryşdy. Hawa. Halk üçin bu işlere baş urdy. Bizlerem bu işlere baş urup oturganymyzdy sebäbi halkymyz üçin. Çagalarymyzy, ýaş neslimizi gelejeki üçin, bulany azatlyka çykaryş üçin, erkinlike çykaryş üçin halkymyzy. Halkymyz gözüňizi açyňla ýakynlaryňyz bolsa türmede hemmeňiz baryňla, öý içiňiz bilen baryňla. Ölüm ölüm bir ölüm. Öldürsinler sizeni, görüňle. Öldürip bilermeken şu haram zadala. Berdimuhanyň tuhumyny sokmaly öre. Başga hiç kimni emes. Bolady sag boluň Hamida hanym. Ine şu wideony ine e, Sapar agam ugratdym. Sapar agam ine gepleşiginde goýup geçjek. Ine mine şuny sizlere ekran çykyp aýdaýyn dedim. Şu wagtça sessiz galdym, indi sessiz galjak däl. Sessiz galmaýan. Ümide hanym, bir minut. Eger-de şu Guardialla bamy organ işgärleri halkyň tarapyna ötüp, şu näni türmäni açybermese, osun göredi bula bizeden görjekini. Halkdan göredi. Bir bizeden emes, halkdan göredi Huda halasa. Ana o Berdimuhanam hiç ýere kaçyrmymyz. Kaçyp bilmedi ony, geçjek ýeri ýok. Kuýanny, towşanny ýügürgeni samanhanaga çelli. Bundan arýakga öte bilmedi. Eger-de şu şular halkyň tarapyna geçmese, ýaman kan kusady bular, kan kusady. Bergen azaplary üçin, açmaganlary üçin näni, zonany açybersinler. Şuny açmaganlary üçin hem jaza beriledi bulara. Halkymyzda görüp berip durgan jazaňyzdan beş beter etip berediler. Türmeniň içindegilere berdiremiz özem jazany sizere. Türmeniň içindegile beredi. Görgen jazasyny sizeden görgen jazasyny sizere beredi şular. Size şuny boşadybermeseňizler gardiýallar. Bolady sag boluň. Men dym hapa boldum. Ýyglamasdan görüp bilmedim Suriýany aýal gyzlaryny, erkeklerini bolup durgan ýagdaýyny, kurgana süňek kalgan beçaralada başga zat kalmagan, süňek kalgan. Içek çawaklary daže görünip durupdy. Bizeniki ondan artyk dep oýlaýslarmy? Ondan ne dep oýlaýslarmy? Ondan beş beter bolsa beter, lekin ne ýagşy emes. Leýla hanym, bizler şuna men hazir şu oglumdan habar alyp durýan-da telefon edýär her arada bir. Jaň edip durýar. Habaryny alyp dur nähili türmeniň içiniň ýagdaýyny. Türmeniň içiniň ýagdaýy aýdar ýaly däl. Keselçilik, ýokuşýan keseller köp. Betonyň üstünde ýatyrýarlar. Ine şu bir adamlyk kowuşlary bar. Bir adamlyk kowuşlaryna meniň oglumy näçe gezek atdylar. Näme üçin? Çünki jaň eden wagty maňa ýalbarýar-da oglum. Ine çykmaň indi ekrana boldy indi dep. Ýenenem çykýan. Çykýan, hakymam bar çykmaga. Näme üçin diýende men hakymy bozam ýok. Ýagny kanuny bozanym ýok. Hakymy sorap otyryn. Ýagny başynda okadym-a adam haklary. Adam haklary konstitusiýada ýazylan. Her kim söz azatlygyna söz azatlygy bar. Bu bolup duran zatlara biadalatsyzlyklary aýdyp bermäge haky bar dep. Sen ýönetimden şikaýatçy bolsaň, ýönetimden sen bolup duran zatlardan şikaýatçy bolsaň, seniň aýtmaga hakyň bar. Men şu zatlary aýtdym. Munuň üçin meniň oglumy alyp goýup, meniň oglumy toka tutup, presden geçirip, urup, depip, sizleriň hakyňyz, sizler jenaýat işläp otyrsylar. Men şu waka çenli sesimi çykarmadym. Ine indi şurada oglumyň ýazanlary Bahar hanym size söz bermesden öň şu şu zatlary okap geçeýin-de, şu oglum näme üçin yzyna düşdüler, näme sebäpden bu oglany yzyna düşüp peýläp öýüň ýanyna çenli gelip durdular. Öýüň kapynyň öňünde durdular şu haýwanlar. Kapynyň öňünde durup näçe gezek oglum yzyndan golapam ýör näme etdi. Şunuň bir sany wideosam bardy-da, şu wideonam goýjak şöre. Şu wideonam goýaýyn. Şurada ine oglumyň näme güne iş eden, şulary okap berin. Ine şu oglum armiýadan gelen soň, armiýadan gelen soň, gutaryp gelen soň öýde işsiz, güçsüz, ýa iş ýok. E, işlejek oglan. Gününi görjek. Ýöne iş bolmany üçin bekar ýatyp, e, bir zatlar etme. Menem deňine gidişimi sarat. Bar çagyrsana. Adam çagyr. Degme. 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 Isimde küçük Etmeli. Nämiş etmeli? Men sizden pul soramaga utanýan indi dep, şuň ýaly edip ýazan zatlary bar. Bizler korkotmyz dep ýazan. Bizler korkotmyz ene. Bizleriň aýtmaga gepimiz köp. Hazir aýtsak öýe gelediler. Ene düşüniň. Bu nähili problemalar bar? Men soradym da näme bolup duran ýurtuň içinde şu zatlardan birazjyk habar beriňler dep aýdan wagty şunda ýazan. Bizler korkamyz dep. Ondan öň kiçi oglum armiýadan armiýada wagty meniň uly oglum bilen enemi içeri aldylar. Iki gün sakladylar. Garry aýaly oglum bilen ikisini iki gün sakladylar. Şu men ekrana çykanym üçin. O wagty ýüzümem açyk däldi. Sadaje sesim bardy. Oglumy uprawleniýa, dom prawleniýa alyp gidip, migrasiýanyň adamlary meniň suratymy görkezip enem bilen ikisini gorkuzanlar. Eneme gyzyňyzy aýdyň, yza çekilsin. Ogluma ýa meni eneňiň suraty aýyp bolmasa owadan depe atarys. Diýip gorkuzarlar. Şuňa kiçi oglumam gorkup, şu zatlary ýazan. Men aýtdym, üçin ýurtuň içinden bir habar barmy, bolup duran zatlardan birazjyk habar ber desem, şu zatlary ýaz ine, gorkutmyz ene dep. Soň alyp gidediler gorodela. Gorodela içeri atarlar diýdi, bir sutka ýatmaly bolýan diýdi. Hemme zat gymmat. Ene diýe sizi sizi gelip soradylar dom dom prawleniýadan Muhabbat diýen işçisi bar dom prawleniýada şu soraý meni. Muhabbat diýeni agam gitdi gorodela mamam bilen soň enemiň suratyny görkezipdirler. Eneňe aýt, şuny ýaly zatlara, şuny ýaly zatlar etmesin, gelse başymyz, gelse basamyz dep gorkuzypdyrlar agamy. Eger ýenem şu zatlara goşulsa, seniyem, mamaňyam basamyz dep meni, menem gorkuzlar diýip. Soňam, soň bizler, soňam bizleri peýläp başladylar. Basaman diýen bolsa, şonadyr ene dep ýazan. Men soradym. Sen armiýadan gelensoňam geldimi adamlar öýe dep soradym. Ýok, şu size surat iberen wagtymyz awurlar bizeri peýläp başlady. Sen suraty maňa armiýadan gelensoň ugratdyň dedim. Hawa, şu şu wagtlar bizeri peýlediler. Soň men soradym, näme işler edesizler, nähili işler bar ýurtuň içinde diýip soradym oglumdan. Nirde kerpiç, beton, şkaturka bar bolsa urup diýe şkaturka edip adamlara ýalbaryp iş ýokmy diýip her gün biriniň öýünde iş işimize ýazan. Neçe günden bäri iş ýok öýde men. Öýde ýemege nan ýok. Dogrymy aýtsam öňki gezek pul iberdiňiz uýam gutardy produkta aldym. Biraz karzym bardy diýe. Birden indi Hazir gaty nan ýeotmyz. Hardyk uje şuň ýaly haýatdan ýa durmuşdan hardyk dep ýazan. Men özümiz dilimizden näme türkmençä biraz perewod etjek bolup näme gynalyp oturman. Bagyşlarsyňyz oglum bizden dilde ýazany üçin. Men uje hardym diýä, lutşy diýä armiýada gullukda bolsamam gaty gowudy diýä. Armiýada ýagşymy hemme zat ederlerdi. Bärde kynaly oturtman. Men diňe ýagny gorkýaňmy dep ýazdym-da, gorky otupsam adamlar yzyňa düşen adamlardan gorkýaňmy dep soradym. Men diňe Hudadan gorkaman başga hiç kimden gorkanym ýok. Kim gelse gelsin dep ýazan. Näme üçin adamlar bu bolup duran zatlara çydap otyrlar dep soradym oglumdan. Bilmesem ene menem haýran bu zatlara. Her kim edenini edip ýören, kanun diýen zat ýok, janym enem. Dep ýazan. Başga nämeler bolup duran dep ýaz soradym. Düzgünnama ýok, adamlar param-parça, öňki ýaly Türkmenistan ýok ene. Bäriniň dowzah, bärisi dowzah boldy. Hazyram ýemäge nan ýok öýde ene uje bäriyem sizden sizden soramaýam utanýas janym enem dep ýazan. Menem içiňi gysdyrma oglum dedim. Hardyk tapanymyz diňe karz produkta ýöne haram bu haram pul tapan adamlar diýe alyp ýöreýän ministr häkim şular ýaly adamlar ýagşy ýaşap ýören diýe. Ene siz men dedim Türkiýä gelip işlemeýän bolsam näme iýip içerdiňiz dedim. Ene siz bar halyam diýe biçi biçi kömek edesiz. Bu Türkmenistan Türkmenistan karap otursak aç ölüp gidersen iş zat ýok dep sora aýda. Öýe geliň dep aýdasylar dedim. Agaň öýe gel ene boldy işläliň dep aýdaňyz dedim. Men barsam men nähili edip bakýaňyz nähili edip bakjaksyzlar dep soradym. Pensiýa ýok iş ýok dedim. Gelip oturmaň ene dedi. Bizler baraňyz. Hiç bolmasa meni alyň, meni aldyryň ýanyňyza. Bärde hiç zat galmady. Janym enem boldy, gutardy bärisi. Erte bir gün şol çöl boldy, kurady. Şonuň üçin hemme gidip oturan bärden. Ine şu zatlary ýazany üçin şu şu zatlara ýagny bizerem adam ýaly adam durmuşynda ýaşa ýaşasymyz gele. Bärde ýaşar ýaly bir durmuş galan ýok dep soň ýene birnäçe suratlar ugratdy. Şu ön oglum gitmesden tutulmasdan öň näçe wideolar suratlar geldi çärjewden. Şuň köpüsini meniň oglum ugradyp durdy. Şu wideolary ugradany üçin, şu zatlary ýazany üçin Menem durmuşda adam ýaly ýaşama hakkym bar diýeni üçin oglumy yzyna düşdüler. Oglumy soň iň soňunda ýaňky ogurlady, zat ogurlady. Ogurlanyny hem hiç zat dokazat hem edip bilmediler. 15 minutlyk sud boldy. Bunda adwokat hem ýok, zat hem ýok. Hiç zat dokazat edip bilmedi, iski hem ýok. Alan ogurlan zatyny hem aýdyp näme edip bilmediler, dokazat edip bilmin. Bahana edip 3 ýyl ýyl berdiler, ýyl kestiler. Ine bu ýaňy Sapar agam berdim dedim bu zatlary. Sapar agam gürlejek bu zatlary aýdyp berjek. Indi soň indi özüňizden görüňler. Şu çagalaryň üstünde eliňiz duran adamlar, MHM-ler bolsun, ýaňky hak goraýjylar, hukuk goraýjylar kim bolsam. Şu meniň sesimi eşidip, bizleri peýläp, ine şu ekranda bizleriň gepleşiklerimizi diňläp oturan adamlar. Şu zatdan habaryňyz bolsun. Men siziň oglumy gorkuzanyňyz bilen, ogluma tok uranyňyz bilen men gorkup duram ýok. Gorkmaýanam. Gorkan bolsam men ýüzümi açyp ekrana çykmazdym sizlerde. Tuğçe söz alabilirmi? Bular var çagalarymyzy zady alyp Tokurdyryp görýärler, elini naruşnikläp, şeýle gabak goýup görýärler. Gaýtam bar-a, bular özlerine jellat ýaradyp otyrlar. Şu wagt häzir Türkmenistanda aýaklanmaly bolsa, seň ogluň o ýerde gorkup oturarmy? Janynyň ýangyjyna iliň öňüne düşüp ylgar. Mysal meň gyzym, oglum şu wagt gaharly şolara, şu wagt bir ýerden aýaklanmaly diýse, Öňüne düşüp ylgar. Meňem arym bar diýip. Bular özlerine özleri jellat ýaradyp otyrlar. Baýramalyda türmede bolanlar bardyr. Maýypdyr hemmesi. Ine halk bar-a, Baýramalyň halkymy? Baýramalyň türmesine çozsunlar. Bassyn hemmesini urup, ýykyp türmäni boşatsynlar, türmedäki adamlaram halka gatylsyn. Ine Daşoguzyň türmesini Daşoguzyň halky gitsin, açdyrsyn türmäni. Ine şeýdip neme aýaga galsynlar. Aşgabatda Owadandepede nädýän adamlar öldi. Owadandepä çozuş etsinler. Marda bar türme, Baýramalyda bar türme, Tejen, ýöne türme-de türme. Bular bar-a mekdep salmandyrlar. Diňe türme salypdyrlar. Ýa näme üçin? Russiýa režiminde biz häli. Russiýa bar arkamyzda. Owadandepeden uranda Amon gelýä diýeler-de, men-ä şu Russiýaň nemeleri diýen-dä şolary, Russiýaň adamlary bolmaly, soldatlary bolmaly, şolar urýandyr. Owadandepede uranam durmany, bu Baýramalyda-da Amon barmyşyn, ýeke bir türmede däl diýe, meň oglan doganym oturyp çykdy o ýerde. Amon gelýär-ä diýýär-dä, nemeleriňi dagy diý, seçim-seçim ediý diýýär, ýorgan-düşekleri diýýär. Ýatýan içinden bir zat çykarmy diýip diýýär. Şo wagtynda diý, şondan öňinçä ýorganyňa eliňi urýaň ýygnajak bolup diýýär-ä, şeýle bir dubinkalap urýar diý, eneňden doglanyňa puşman etdirýär diýýär. Ine bu kanuny bularyň. Beýle. Aýallar türmä äriniň yzyndan türmä neme duşuşyga gidýändirler. Balagyny çykarýa, bilinden aşagynda näme zat bolsa türsegine çenli çykarýa, 30 gezek oturyp durýa. Otur tur, otur tur. Näme aşagyna diý bir zat sokup getiren bolmaly diý. Ine bu ezýet. Men özüm doganymyň ýanyna gidende gelnim bilen bile gitdim. Gir diýdi-de, girdi, çykaryn diýdi. Şu biliňden aşan hemme zadyňy çykar, 30 gezek oturyp turjaksyň diýdi. Ýok diýdim, girjek däl diýdim. Girjek dälmi, hakykatdanam diýdi. Ýok, girjek däl diýdim. Näme bir zat getirdiňmi diýip, men garnyma elini uzatjak bolýar-da. Näme getireýin men diýdim. Hiç zadam getiremak, ýöne beýdip diýdim. Oturyp durup diýdim, doganym bilen telefonda gepleşsemem bolýar, gerek däl diýdim. Telefon barmy olarda diýip anyklajak bolup barýada, gizli telefon ullanýarlar. Ýöne gelnim adamsy bolansoň elaçsyz girdi, 30 gezek oturyp durupdyr. Osa swidaniýa çykdy ertire men ýene türmäň agzynda garaşdym, aldym gelnimi. Ýol boýy aglap gelýär-da, maňa şony aýdybilenak. Ýöne 30 gezek oturyp durmaly. Sen öz balaňa, köýnegiňe eliňi eti demeden al. Islese aýagyny sokjaklar, islese elini sokjaklar. Ine kanuny beýle bularyň. Biz şu ýagdaýa geldik. Şoň üçin hem aýaga galmaly. Halk aýaga galmaly. E, müň başyna gelipdir, Baharyň başyna gelipdir, maňa bir degmesinler diýip, ol aňyrsyna baksa, ertir oň başyna iki essesi gelýär. Haçana gorkup ýaşamaly? Biz näme dogrumy olar? Guzlapmy olar? Näme edipdir? Bize näme azaby siňipdir? Kanuny bozup otyrlar, oň üçin halk aýaklanmaly. Hawa. Ine şu ýerde ýaňy adam haklaryny başda okadym-a. Şuna her gezem şu kanunlary ben köp kanunlara dikkat edýän. Adam haklary kanunlaryna. Şu ýerde ýaňy başda okadym. Türkmenistanam adam haklary deklarasiýasynda agzasy gol çeken bolsa, ine ýaňy Ýewropanyň türmeleriň kanunlaryny okadym. Türmeleriň kanunlary şu bizlere hem degişli. Bizäniň türmelere hem degişli şu kanunlar. Hany haýsysyny bejer şu türmäniň içinde şu zatlary nämede otursyňyz? Şu kanunlar ýöreýär bizäniň türmelerde. Daşoguzyň türmesi bolsun, Seýdiniň türmesi bolsun, Wasmorka näme Abduşükür diýerler. Owadandepe, Baýramaly hiç birinem şu ýanky kanunlar düzgünler hiç birem işlemeýär. Onda sizler kanuny bozup otyrsyňyz. Aslynda Türkmenistanda kanun goşa dyrnak içinde galýar. Kanun ýok. Kanun bolmasa näme üçin gol çekip siz bu adam haklaryny berjaý edeňiz ýok. Awa şurada barmy başga söz aljagyňyz? Bolmasa men ýene şu şuny hem bir belläp geçin. Türkmenistanda hökman hökman suratda türmeler boşadylmaly. Boşadylmasa ine şu Suriýanyň ýaňky rejimi devrildi. Ine şu ýagdaýa geljeksiňiz. Habaryňyz bolsun. Türkmeler türmeler hökman boşadylmaly. Tuğçe Hanım söz alybilerinmi? Hawa. Ine Owganystanda gowy ýaşajak bolsaň, gowy ýaşap olarda bir el bäbek, gül bäbek ýaşalýan zat ýok-da, kanunlaram ýok olaryň. Ýöne gorkusyz zatsyz ýaşamak üçin öýüňden bir oglanyňy talybanlara berýäň. Men türkmenler bilen gepleşen-de Owganystanyň içindäkiler bilen gepleşen zat edýän. Şonda aýdýarlar-da, eger arkaýyn ýaşajak bolsaň öýüňden diýip ogluň birini talybanlara berýäň diýýär. Ine bu Türkmenistanda-da beýle. Arkaýyn ýaşajak bolsaň hökmän öýüňden biri, biri däl hemmäňiz maşgalaňyz bolup bu Berdimuhamedowlere ýalaka boljaksyň. Komitet seni komitete agent boljaksyň. Polisiýalara agent boljaksyň. Ine şeýtseň arkaýyn ýaşap bilýäň. Binamys bolsaň. Diňe iýeýin, içeýin, götümi agyrtman syçaýyn diýseň, onda ýaşabilýäň. Bolmasa ýaşap bolmaýar. Oň üçinem hiç zatdan gorkmaly däl, aýaga galmaly, mertligiňi görkezmeli. Gorkaklyk ne zamana, nä, haýsy wagta çenli? Näme diýýär, mert bir gezek öler diýýär, gorkak her gün öler diýýär. Gorkak her gün gorkup gezmeli-de sandyraklap, bu gün komitet gelýär, men näme diýip ýalakalyk, ýaranjaňlyk edip, bu gün kimiň öýüne gan çaýkasamkam, kimi ýamanlasamkam, gybat edip gezmeli-de, gybatçy bolup. Ine şeýtseň ýaşabilýäň. Talyban bilen ikisi bu Russiýaň režimi-da ýaranjaňlap. Hany Russiýa gowy bolýan bolsa, aýdýarlar Russiýa zamany gowy. Niresi gowy oň? Ine ufak tefek bir kiçijik neme şikaýatlaryň bolsa diňlenýärdi. Näme üçin bu Annasoltan Kekilowany dogry goşgy ýazany üçin, açyk-açyk ýazany üçin näme üçin öldürdiler? Şonuň üçin öldürdiler. Indi dälihanada gurtlap öldi aýaljagaz. Näme ýamanlyk etdi? Türkmenistana bir erbetlik etdimi şo? Ine bu Gaýgysyz Atabaýew halkyň erkinligi üçin Nedirbaý Aýtakow ine bular egindeşleri bilen Türkmenistany jumhurýet gurdular. Ine aýt nemäni Gaýgysyz Atabaýewi Moskwada öldürdi. Türkmeniň mertebesine dil ýetirtmejek bolup gaýtargy berdi, o ýerde-de atyp öldürdi, soňam ölüm jezasy diýen bolup üstüni ýapdylar. Biz bar-a şolardan görelde almaly. Watany üçin özüni ölüme berdi. Ine şondan görelde almaly. O neme Berdimuhamedowyň maňkalap gepleýşinden gepläp, Serdaryň o iki elini öňüne tutup garson ýaly bolup durşundan samsyk nirä gaçsamkam diýip oýlanyp dur. O ýazylan kaýa okap okap bermeli-de neme özünden-ä gep tapybilmeýär dili ýok maňka. O kagyzam ýollarda gaçyryp omadaklap gözläp ýören bir samsykdan görelde almaly däl biz. Biz aňrymyz bir mert bir taryhyň öwren garrylardan soramaly öwrenmeli edil şoň yzyndan ýöremeli biz şolaryň dowamaty haramzadalaryň dowamaty däl biz. Hawa. Şu ýerde indi gepleşigimizi jemläli. Türkmenistanda kanun gyşa dyrnak içinde kanun ýok. Kanun ýok bolsa näme bolýar? Kanun ýok bolsa türmede oturanlar hemmesem bigünä oturan bolýar. Ýöne şu bilişimiz ýaly Türkmenistanda türmeye düşmeýän adam ýa maşgala ýokdur. Hemmesiniň ýani hem men Türkmenistan içindäki maşgalalaryň hemmesiniň ýani bir sany adam bolsa maşgalasyndan türmeye düşüp çykandyr ýa-da türmeniň içindedir. Ine bu näme bolýar? Bikanun oturan adamlar. Bikanun oturýarlar. Ine bizler häzir ine şu guramamyz TAGA guramasy Türkmenistan aýal gyzlar guramasy zenanlaryň, çagalaryň haky diýip şu şularyň haklaryny aýdyp başladyk indi. Ine şu ýerde Türkmenistandaky Daşoguzyň zenanlar türmesi bikanun bikanun işlere de otyr. Hiç kimiň, tym bolýa zenan maşgalanyň munuň ýaly mertebesine degmeye, munuň ýaly jezalary bermeye hiç kimiň haky ýok. Haky ýok. Bizler muňa ýol bermeris. Şu zenan haklaryna eger şu türmedeki içinde ýene şunuň ýaly zalymlyklar bolsa, türmeniň içinde çykanlar şunuň ýaly häzir bizeniň eşden soňky eşdenlerimiz çykan soň bir adam komissiýa çykan zenanlar bardyr. Şulardan hem eger eşitsek şu zatlary, bolup duran zatlary indi bizler daşary ýurt guramalaryna ýazmaly. Ýaňky ine eşitdiren seslerim bar. Türmeye haly, türmäniň içine atmasdan öň daşynda daşynda nähili edip gorkuzyp ýörler adamlary. Türmeye atarys, türmeye atsak mundanam beter bolarsyň dep adamlary nähili edip gorkuzyp ýörler. Ine siz eliňizi çekmeseňiz bizleriň halkyň. Milletiň elin üstünden eliňizi çekmeseňiz, indi mundan soň sessiz oturmak ýok. Mundan soň ses ýani daha köp sesimizi çykara ýazyly şekilde indi ugradyp başlarys. Eliňizi çekmeseňiz. Hawa. Aýtjaklarym soňy şuda. Bahar hanym goşmak islediňiz bolsa sözlerimizi jemleri. Uzamasyn köp. Şu Tuğçe hanym köp sag boluň bizi şu gepleşige çagyranyňyz üçin bilen zatlarymyzy aýtdyk. Türkmenistanyň halkam indi oýanmaly. Biz halk watanymyzy gazanmasak bara hemmämiz gorkuda ýaşamaly bolýas. Häzir täze Türkmenistan gurulýar diýip aýdandan gorkusy gorkuýalar-da. Gorkmaly däl. Haçanag beýdip gorkup ýaşajak. Berdimuhamedowler kim? Ine sesini bir diňläp görüň, geplände gepini oňaranok maňkalap. Indi aýal doganam nämäň bir zadyň başlygy edip goýupdyr. Ýuwaş ýuwaş, ýuwaş ýuwaş bular neme ýaly ýokançly kesel ýaly Türkmenistanyň içini eýeläp barýarlar. Bizde soň hiç hili erk, häzirem erk ýok, soň hiç bolmajak. Şoň üçin biz watanymyzy gazanmaly. Halk gorkmaly däl. Arkaňyzda täze Türkmenistan bar. O bir gezek ýokary neme tüpeň awtomat atan bolar, gorkuzan bolar, bir on sanyny içeri alan bolar. Indi haýbat bola etjek bolar-da, ýalaňajy ursaň possunly gorkar etjek bolar. Ýöne gorkmaly däl. O hiç gorkmaly däl, elinden geljek zat ýok, samsykdyr oturan. Indi Russiýaňam güýji gaçdy, o Russiýa gelýär, OMON goýberýär. OMON özüne ýetenok oň. O baran o ýere işlemäge gidenleri urşa äkidip otyr şu wagt. Adam adam ölüp gutardy. Oň üçinem güýjem peseldi. Oýnatgy hemmesem gorkmaly däl halk watanymyzy gazanmaly. Ine şu Suriýanyň häzirki ine şu türmeleri açyldy ine şundan indi açyk açyk ruslaryň rus yönetimi ýa hökümetiniň eliniň barlygy açyk açyk görünip dur. Bizler 3 ýyl mundan öň aýdyp geçdik dedim. O wagty kim hiç kim bir dikkate alynmady. Ýöne indi häzir indi bizleriň ildeşlerimiz hem az şu Suriýadaki türmeleri görüp indi gözi açylyp başlandyr diýip düşünýän. Çünki ikisem ýani şu bir sistema, şu bir gurluşyk, hemmesi hem şu ruslaryň elinde. Hemmesi bizleriňki hem şu Russiýa, e, Suriýanyň hem yönetimi. Ine şurada hazır e, Bahar hanım siz aýdyp geçdiňiz ya köp e, aýdylan zatlar bardy. Köp zat aýdylmady, ha, aýdyljak zatlar köp. Indi mundan soň e, ine şu amisiýa düşüp gelen ildeşlerimiz, köpräm zenan ildeşlerimize e, şurada ýüzlenjek. Başyňyzdan geçenleri e, türmeniň içinde ýaşan zatlaryňyzy ekrana çykmasaňyz hem bizlere habar beriň. Ine men nomerim goýulan YouTube'da. Bizlere jaň ediň, e, başyňyzdan geçenleri aýdyp beriň. Bizlere ekrana çykyp aýdaly. Bu zatlar hökman gerekdir. Bu zatlar dokument. E, bizleriň sesimiz sadece Türkmenistan, e, Türkmenistanyň ilaty däl. Bizleriň seslerimizi bütün dünýä, e, Ýewropalar, Birleşmiş ülkeler, bütün dünýä sesimizi diňläp oturan analiz edip oturanlar, syýasetçiler, politikalar. Şunuň üçin hökman bu zatlary ýazyly şekilde bolsun ýa-da jaň edip aýdyň. Bizlere nämesi ýok. Haýsy nämede size dogry gelse, şu şu bilen iletişime geçip bilersiňiz biziň bilen. Bu zatlar sessiz galmaly däl. Hemmä ýetirmeli, bütün dünýä ýetirmeli. Ine häzir şu häzir tandyryň gyzyp duran wagty-da ine şu türmeniň Suriýadäki türmedäki problemalar orta çykyp başlady. Ýa hemmesi görüp başlady, bütün dünýä görüp oturas gündemde şu zatlar. Şunuň şu gyzygynda şu zatlary aýdyp berseňiz, ýa ekrana çykyp aýdaňyzmy, bizlere iletdiňizmi? Şu zatlar aýdylsa, e, barjak ýerine barar. E, soňam bu zatlar sessiz galma galmaýar. Bütün dünýä bu zatlaryň hazır üstünde işläp durandyr. Şuny aýtjakdym. Leýla hanym, siziň sözüňiz bolsa. Ine şu e, türmeden aýal türmelerinden boşap gelýändir aýallar. Boşap gelende e, her gün baryp hepdedemi, her günmi gol çekip gaýdyp durmaly. O ýerde-de bar, olaryň mertebesine dil ýetirip gepleýärler-de. Şo wagtynda näme diýip gaýtargy berseň, o ýerde duran ýeriňde-de eltepä gidýärler. Aýal eltepä gidilermi? Narkoman däl, içgi içip ýolda ýykylyp ýören däl. El o on günlük Eltepä diýip äkidýärler, o ýerde ýene bir bahana, biri şo nemäň Eltepäň içinde işleýän aýallar bar. Şoň bilen ýakalaşy o üstüne topulýar, ol itekleýär, şoň bilen ýene on gün goşy, ýene on gün goşy. Şo ýerde bar-a süpük bolyp, emedekläp bolýar, men hiç sizi gör, size bir zat diýjek däl, agzymyza syçsaňyzam gulluk lepbeý diýip durar, durar ýalaga diýip şeýdip çykarýarlar. Ine buň Eltepesem bar, Ýylanlyda barmyşyn özem. E, men e, Köneürgençde bir aýal türmede oturyp çykdy. 14 ýyl berdiler. E, oňam näme üçin 14 ýyl berdiler? Neme bir e, oglan doganyň çagasy sarlatma boldy. Ol ölür halatda ýatdy. Şonda pul tapmany 1 gram geroin satypdyr. O özi satmadyk biri geroin bir gram alyp ber pylan ýerden diýip gidip alyp berýär. Şoň üstünden bir 200 manat peýda görýär derman üçin. 200 manat berseň alyp bereýin diýýär. Şo ýerde-de ony tutýarlar, türmä basýar, 14 ýyl berýärler bir gram geroin üçin. Geldi, gelenden soňam Eltepe, Eltepe şo şu wagt bar-a şo aýal meň ýakyn boýdaşymdy. Hä, meni engelläp goýupdyr gorkunjyna. Çagalaryna-da aýdypdyr, Bahar bilen görüşmäň, gatnaşmaň, başymyza bir iş açma, iş bolmasyn, özümiz zordan gezip ýörüs diýemişim-dä. Ine beýle. Eltepe aýal maşgala Eltepä gidermi? Bakyň, e, ýaňy hem başda hem aýdyp geçdim. Näme, kim näme jenaýat etsem e, edip biler, e, kanuna garşy işlep biler, e, düzgünleri bozup biler, näme bolsa hem, ýöne her bir zadyň bir kuraly bar, kanuny bar. Muňa hiç kimiň, e, tim bolее zenan maşgala hiç kim munuň ýaly mertebesini düşürip, munuň ýaly gynamalara, e, nämelere, gynamalara näme etmeli däl-de, ýagny zenan maşgala munuň ýaly gynamalar e, türmelerde gynamalar bolmaly däl. Meň özümiň erkek doganymam türmä gidip geldi. Gelenden soň bar Eltepä äkiden. Ol diňe nas atýar. Ne içgiden, ne geroin, tirýek o zatlar bilen hiç işi ýok. Sadece nas atýar. Gelenden soň olam şo gol çekmäge gitmeli. Ondan soň sen Ola o ýerde hiç hili jenaýatam etmändir. Gol çekip duran sen Eltepä gitmeli, ony basyp ýykyp awtobusa mindiripdirler. Öýündäkileriňem habary ýok. O ýere barandan soň on günüň içinde günde irden çifir gaýnadyly diýýär. Bir ulakan bedrede gaýnap dur diýýär-de, aç garna çifir içýäň bir bardak. Onsoň indi on gün doldy diýende bir aýal gelýär-de bar-a, oňa muny näme eýle beýle diýip gygyryp durýar-da, o-da näme bolupdyr düşündirjek bolýarmy, birden diýýär ýakama ýapyşdy diýýär-de, näme bolanyny bilmän galdym diýýär. Ýanyndakylarem gorkup gaçypdyrlar-da. Yza-yza çekilipdirler. Sen meň aýallyk mertebäme dil ýetirdiň, waý imdat diýip gygyryp, şony şo ýerde türmä goýberjek bolupdyr. Ondan soň ýene-de şeýdip bir aý eltepede oturdy. Näme diý, näme diýse-de diý, ejeme doganyma dil ýetirse-de diý, diňe diý gulluk diýip durdum diý. Ine halky bu derejä ýetirdi, biz Türkmenistany gazanmasak bolmaýar. Haçana çenli beýdip ýaşamaly? Halk muny eşitmeli, eşitmeli muny. Diňlemeli, hökmän namys etmeli, aýaga galmaly, biz watanymyzy gazanmaly. Beýdip agzymyza syçyryp, götüňe şampan şişe sokjak, şişe sokjak. O ne bela gep o? Bigaýrat bolmaly däl. Watanymyzy gazanmaly. Hanymlar şurada wagtymyz gaty uzyn boldy. Leýla hanym, köp uzatmasaňyz söz bereýin. Bolmasa bir ýarym sagat. Bolady. Ýaňa siz aýdyp geçdiňiz aýal gyzlarymyz ses bersin bizere dep. Seslensin. Bize günceme çykaralym. Dogrudanam aýal gyzla şer ýürek bolmaly. Aýallarymyz şer bolmaly. Erkeklere karaganda. Bizlere güzensinler, bize çykaryk. Lekin bize çykaryk dep oturmaýyk. Bizlerem şulara goşulyp, ýaňy türmede geleni boşatmakymyz gerek. Ha şundi bolsunam Bahar hanym aýtyp geçdi, Putin öz işi bilen bolup durupdy. Putin munuň arkasynda durubilmedi. Kimniň arkasynda kim durmaly? Bizlere hiç kim garyşmaly emas. Bizeni demimizi Putin ölçäp berip goýgany ýok. Bize aýal gyzlarymyz özlerimiz üçin özlerimiz tyrşmalymyz. Halkymyz üçin özlerimiz tyrşmalymyz. Ýurtumyz üçin özlerimiz tyrşmalymyz. Özlerimiz küreşmelimiz. Eger muny arkasynda Putin durmyn dag dursun, dagynam gemremiz, suw gelse suwunam simiremiz. Lekin. Berdi muha bizeden çykyp kaçyp bilmez. Elimizden kaçyp bilmez Huda halasa. Ana şu karara gelip durupmam men. Hawa. Hawa dogry. Mert boluş gerek. Mert. Tokça hanım siz mert ekensiz. Güç kuwat bersin Allah size. Şunça bagalaryňyz şunça azarlap dursalar hem siz dik ýürüpsiz. Maşallah. Bolady Ene. sag bol. Sebäbi biz ene. Ene biz çagalarymyzy oýlarys, ezilmeris hiç zada. Şu çagalarymyz aglasa-da, eňrese-de biz watanymyzy gazanmaly, biz agtyklarymyzam oýlamaly. Ähli çagalary oýlamaly. Biz ene. Şoň üçin hem eneler aýaklanyň. Eneler oýanyň. Leýla hanym, men sadeje özümiň bir özümiň çagalarym üçin däl, dogry aýyp geçdiňiz. Men ene, men şu bütün ilatymyzyň, ýagny şu halkyň çagalary üçin şu zady otur. Näme üçin dälde, häzir ben sesimi çykarman otursam, sadeje meniň çagalarym däl, ýagny şu bütün milletiň çagalarynyň arasynda meniň çagalarymam gynaljak. Bu meniň hem enelik borjum, hem watandaşlyk borjum. Şuny hemmeýem bilmeli şu borjuny. Ýagny men ýalňyş iş edem ýok. Men kanuna garşy gidem ýok. Men kanunda ýazylan zady edip oturyn. Meniň şu hökümetden, ýagny şu ýönetimden arzam bar. Ýagny men şu ýönetimden zyýan gördüm. Şonuň üçin men bu nägilelimi aýdyp otyryn. Men muňa hakkym bar. Munuň üçin meni çagalarymy gynap, meni çagalarymy toka tutup, meni çagalarymy presden geçirmeli däl. Presden geçirip, meni çagalarymy gorkuzyp, toka tutup oturan bolsa, onda olar jenaýat edip otyr. Ýaňy hem belläp geçdim. Eliňizi çekiň çagalaryň üstünden, bolmasa gitjek ýerlerine gider bu sesler. Ýazylaram bar. Bolýa, hanymlar, köp-köp sag boluň. Ildeşler sizem sag boluň. Bu gün biraz uzady gepleşigimiz, aýdyljak zatlar köpdi. Haly aýdylan, aýdylmaly ýene zatlarymyz köp. Bu türmeler hakynda köpüsi ýarym galdy. Wagtymyz ýetmeýär. Şonuň üçinem gepleşiklerimiz arasynda ýa şu zenan haklarynyň arasynda şu türmelerem syk-syk goşup geçeris. Bolýar onda sag boluň. Ýene bir gepleşikde görüşeris.